Onun gepinin sözünün antak mantakdygyny aňlan döwlet Pahir hogunun beýle däli pikirlendi. Täşdirdar gamsyny toglap bir zadyň aýratyn möhümdigini taýady. Başga zadyny bilemok. Ştaýda mädeminiň öwliýäti tekänkiden kisi bolmalylar. Hemmeden diňläp görüp oturan Polat Mergen öz gelen netijelerini daşyna çykardy. Gepin tümmök geri läş boluşmalylar şu edek. Bu adamlaryň gara kelläni orta goýun hasyn. Ölüm diýen zat ýene bular üçin adatdan näseli bir nerseligini özgörüpdir, ýöne köýleşipdir. Inne bu adamlar ýeňjek bolýanyň dat gününi. Ýöne biz jemagaty ullukan bir zat ýetenok. Tutuş bir böwür honkorup ýatyr. Ýeňşe bolun eşkiretli umyt. Diňe düşmany köpräk gyrma kuzu ýeterlik däl agyry. Ýeňşeň hoşboý ýygyny hem şu wagtdan alsady. Onun bağışlajak ägirt uly, ägirt oğudun natlaryny hyýalyna janlandyryp bilhedi. Döwlet teslerini duýmany galdy. Täzaga, şu adamlaryň ölümden gorkýany ýok. Ýöne diýerdiňem gurrungyny edeliň ahyry. Şu tümlüň aňyrtyny, parlak güneşiň bardygyna ynanjak bolalyňmy? Özüne gep öwrü diýäniň kimdigini bilmek üçin täşdirdar ýerine görüldi. Ondan şarat bilen döwleti goluna sagyrdy. Olar ýaly ýagtynyň boljagyny berse, kimiň öýleti geljek? Şoňa kelläň işleýärmi? Kim gan nöksek? Gan ýok bolmak üçin näle? Ýaşamak üçin gerek täzakka. Şowat bir tarapdan çykan toýnak sesleri, teweşşen gyýkylyp duranlar Allahny çigit etdi. Sol teke, or, çap, döni vur, galkan tut, dönüm öt. Karar gähne sol. Deprek akylýan nek toýnak tapırdylary, galyç naýra galkan zarkylylary, tüpeň gümpüllülary. Nirdendir peýda bolan 30-40 sany atly ala meýdanyna birlik goşuna barabar gyýkylyk şogun turýady. Olar meýlis şowdur sary gulaka şamrat dagydy. Dürlü olardan goşulan oğanlarsa başga ýigitlerdi. Oğlanlar ýeňip barýakalar atyn gapdalyna düşüp ýene-de üstüne minip gidýärler. Haýal-haýalladyp boýnunyň garnyň aşagyny geçýärdiler. Öz atlarynyň uýunyny typdyrmazdan gapdalyň barýanyň sırtyna gonýardylar. Onu urup ýene-de özleriniň kaşyrlaýardylar. Ýüzüň saryp barşyna atyn gapdalyny ýelmiş betýärdiler. Olar bir-biri bilen kılıçlaşýardylar, şemşer taşlaýardylar, kemen datýardylar, naýradan ýardylar, gapýardylar, galkyn tutýardylar. Yekelle öňe gapdala, ýyda pagtywent atýardylar. Gyýkyryk dik asmany gidýärdi. Oýunma diýitler garly meýdany gazyl torusy öwrüp ot gapyşdyrýardylar, ýyllary çaktyrýardylar, harahat gopdyrýardylar. Ýigdekleriň bolşy erte bir gün üstüne gyrgynçylyk geljegi. Kıyamet kopsuga meňdäne oktudy. Ağzını musullutu alamatlandırıyordu. Bu görünüş duranlar anketdi. Başta ýaskermezçilikli garan täşdirdarıňam gözünün gidýänini bildirýärdi. Döwletiňe göwüni derrew ganatlandy. Ol ine güneşe bolundam diýdi. Aýagyny gadap duran ýyllaryň zulagyny gönderip goýberdi. Jigitçilik goýunlaryna haýsy töweteden ok. Döwleti bolsa ol soňky wagtlarda halit eýlepdi. Şölle gelip soňrak düşünüp uğranlygyndanmy, oğlan öz türkeşýänlerini seredeninde bu hünäre askynrakdy. Şoňa aşaklykdan näse kemsinýärdi. Eýlerini ýetsek bolup sıtraşýardy. Ýylyň öňüne çykarlyk edenen bolsa, meýli sagmy entek egerler ýaly. Olanky has ezber, has ynamdar, has uwdan çykýardy. Täze bir zatlar tapaýardylar. Meýli saňlar pişik ýaly şeýdi, ýapyşakdy. Hareketlerine yeketi de artıýardy, kem bolmadyk çarynyň eden zaýdar düşürdürürdi. Saklan sakyndan ökde gelýärdi. Bisak töwekkül şowduryň boýuny oňurtman, atyň aşagyndan gözlerini ýyldyryp, eýeriň üstüne çyksyň görende, gülüň duýmany galýardy. Bulan hemmeti gahrymançylygyň şeperçiligidi. Şu gedek öýde diýen oýunlaryna da döwletiň göwüni ýetdi. Hakyky amtyhanyň öň ýanyna munyň ýapyşganlygy da, gasapdanlygy da, töwekkülligi de has artdy diýen. Atlaryň sany barha köpelýärdi. Galanyň daşyndaky meýdanlary barha daralýardy. Äpet diýwarlaryň başga taraplaryna da adam üýşmelerli görünýärdi. Garaşmak ýaly kyndat ýok. Adam paýir hiç ýerde takat tapýaranok. Emma häzirki gurulun badygerlip diňe göwün alamaklyň oýuny näli. Gadymy soňlukdan kök alýan. Soluksan bolsa,
şüphesiz bir buýsanyjyň oýunydy. Öz halkynyň şahannadyklykdan asla mahrum däldigini döwlet ören gowy bilýärdi. Göreýmäge şeýle agyr adamlar birden käde alaýda ýüregini gopdurýan aýdym taýy gulagyna gelip duranyny toýdan söwgeşe galkyp gidýän, gerek bolsa ýagynyň garaşyna ýeketek çykmagy taýyn, ony ýeňmäge de taýyn şahsiýetlerdi. Bularyň görügüla, magtymgula kemine, molla nepete, dessanlara aýal erkek uly kiçi uçdan tutmamışdyk. Çepereter tas din ıtkada barabar taýyan halkyň perdentlerdigine döwlet gaty beletdi. Bu adamlaryň ýanyna terişde gaýgyrmaýan, amatyny gözleýän semeci, şeýlelikde ýeňmeklik mümkinçiligi ören ýokary bolan batyrlaryň däldi. Diňe merdemligi güpali, şeýlelikde ýödüň köplenç töwekkülligi de halýan syn batyrlaryň hormaty has uly. Eýlem şu medeniýet dälmi? Şahannadylygyň şeýle tükenmez gory, bu göreýmäge beýle tutukly halkyň niýetine ýerleşýär. Aýyrgyn sowpun ýöňüni, şahannad oýunlaryň, şahirana owazlaryň örtýän nysyn, ýöne o ölün. Öz ýapetligi bilen isleseň islemeseň hem sınlakay ören sınlakay pikirlenmäge, ýok, howsulalanmagy mejbur edýärdi. Garaşmak ýaly kynatpamka. Düşölüge duranyp gelenini edil öz öýleriniň gapdalyndan ýene-de birini galyp uranlyklaryny döwletiň gözleşdi. İşlep ýörünür. Dilberdir Suriýa, ejesidir Enezdagydy. Göçüp gelýänler munyň erteki gaýynlarydy. Ajdaryň mallaryny sürüp ileriki daglardan aşyrynyny bilýärdi. Ondan olaryň bulardan ýakyn nähil howstlary bar. Adam mehri ýal gudratly zat barmyka? Edil tümhanada oşa şamsyrak ýanyny ýal ulduryberdi. Gustahanada şahatlyk döredi. Durmuşdaky iň sıkkıntyly ýagdaýlarda da goltuňdan himayet berip biljek tütün, ölüm pillerinden daýtaryp biljek şifahy, köňlalyny adamlaryň ýanynda bolmalygyny döwlet inni bilmeli näme? Mäher bolsa şunuň ýaly agyr günlerde hasy goýulýan bolarly. Dünýä nähil bolaydy döwletçän. Ölsükde bir ýerde bolalýan diýenne, dilberiň ogudan gözlerindäki ýaş, nähiller dabaraly gussy, diýişlerindäki ýylgyryş, indi ýürekleriniň suwlaryny alamatlandyrmak bilen döwlete de o nesle kuwat umyt berdi. Derrew pir ýerine alan döwlet saňly salymda dölen galyp boldy. Üstüni puta ýapdy. Ýeşik aýtgynçylyk odala bolmasyn. Ýöne helakçylyk eminni has ýeňilleşdi. 47-nji baş. Ýylyň öz üstüne uly harasadyň ýenmegi bilen Osmurat hakynda gürrüň gowuda azaldy. On ýarlarda indi kimiň ellegisin? Osmuradyň özüni burada bu harasat gaýtam tukatlykdan açdy. Petikden alyp çykdy. Osmurat ýekedeldi. Bunyň ýanyna aňsadyrak eklenç, gyryklyrak waka gözlep ýörünkändi. Şo günler bir köreken bilen duşuşdy. Bular marda mädemine birigin Bekmurat dekanyň toparyna goşuldylar. Tezden Taparmede takaşdylar. Ulunni demi yer ýarýan terdardy. Taparmet sarata barlaryň soň gowuştan bilen duşurmaklaryny aşaklykdan haýyş etdi. Osmurat gözleýän adamdy betpälen tapdy. Kasafy ýerini salmak amatlyk döredir ýaly. Oň bilen tanyş bolmaklygy maslahat berenlerini bigaty gördi. Öz mädetiniň ýerligi bilen tanylýan bolsa, beýle zady munyň tebähidi çekmejekdi. Mädemin marda ulugyryň tara turudy. Sülfat gadymy dandanakandan ötenden soň hozurluk tarapyna beýimçilik edýän Erniyaz mehter iki tane on maşyny nökerler bilen batgyya tarap uratdy. Awaglymy eliterrak ýerden dowr hem sürüp gaýtmak tapşyrdy. Umumman nökerleriň her gaýdynyň öz alyk okuli ýeterlikdi. Heýwe goşunyny düzgün şeýledi. Heýwede 30 şemer salgytdan we gaýry ýygymlardan daşgary handan yer alan her bir adam töre hökümine ýa-ha döwlet gullugyny berse etmeli. Ýa-da talap edilen güni ýara adyk babatda özüni dol üçin edýän atly bermeli. Türkmen begleri handan alan ýerleriniň bagatyny mydama diýen ýaly atly bir töreýärdiler. Şoň üçin ne bulardy? Alynan ýere atlyk diýip at berilýärdi. Nökerleriň bökleri üzünde korjun. Diýeriň sünnäki suwallar külse gowurma kakmaz. Kakadylan duýulan, garnyda kıran etten doğrudy. Elbette,
Han aşkanasyny adyň hetde hesap ýokdy. Ýöne mehteriň hany aw ötülen, daw otuny ip bilen sevişiň ýady, toklyň şaraty bilen hezzetläki gelýärdi. Gurrul bardygym duýan soň Gosmurat, şo betbäli stopara düşäýmem kädip garaşdy. Bu tama çykmady. Emma Gosmuratyň bar bir ilgi ýa boldy. Ahirem tapermet bilen gurrunlaşdy. O orada tezden bir mühim habary mekteri ýetirdi. Tekeler Batkyzdaky mallaryň goramy üçin 40-50 tane atly goýupdyrlar. Nökerleriň ýerinden adam ýerhek nädi? Erniyaz mekter bir iş oň ödüne tapşyrdy. Tapermedin edýän umydym şody. Ol Bekmurat bilen gurrunlaşdy. Şu hyzmaty sen bitirjekmi ýa-da men? Munyň ýaly mümkinçilik elden bermek islemedik Bekmurat. Her ýurduň towşanyny öz tasyr awlum boldur. Menne gowşutdan atla saragat kalkyndan isýanyp duran bir topar adam bar, diýip derrew bir iş bilen boldy. Han ýanyndaky awryny hassa berkitmek isleýän Bekmurat, şo wagda beýlerekde diň salyp duran Gosmurat bilen bäşime tarap gamsany bolady. Olar ýetmeli iş düşünürdi. Gowşudy tereke salmaly güni gelenler. Ataňy bir begenler diýip bäşime öýdündi. Gosmurada ýüzüne gurdy. Ýigit, bu sapat bilen dek gelmeli adam adärsen. O ýüreginde näk suallar ýemek gure orta atanny Gosmurat saltyrak anam gadanmagy çalışdy. Men güýümi elimden aldylar. Olar bilen hasabatym gaty kän. Gosmurat bilen bäşim ýollaşdyryny alyp her gün ökörleň ýygyny lendiler. Leşkerden mazaly saýlananlaryny Gosmurat ýollaşdyryň bir ýerini bäşimiň ýanyna goşup taragy ýollady. Zahit niýat aýtdy. Köreköni goştgan dedi uşursun. Nökerler ýerlap barşlaryny betrapda malga almanlygyna, mädemiň ýolundan şekilýänliklerini bulan gözi etdi. Ajdaryň malyny kelady, begnepes, şaly waýdaglaryň maşada sürýänliklerini ýöňe meşdipdiler. Bu töwerekdäki ýolun ählisi begnepes baýyň ýetýärine guýuryň sünnetdiýdi. Çünki soňky wagtlarda guýularyň ýaýlaryň haýtyny görseň ýa-ha şoňky bolaýady, ýa-da şärikleşlerininki. Bular baranlaryny guýunyň başyna gyýkylyp dik asmana gidýärdi. Saky heli mallaryň soňuny uratmagy ýetişmedik baýtaget, ýanyndaky adamlar bilen hyýgullara madaly gaýtaw beripdir. Ýaralarym üpsün ekeni. Emma sanlary az bolan soň askyn gelipdirler. Gyzyl döwürjük meýdanyna serilip ýatan kändi. İki tarapdan hem ýölün yaralanyp iňillep ýatan bardy. Nökerler azgynlyga ýüz urýadylar. Birisi jahan güli ýapynyň aňarsına tartyp barýady. Birisi Gülsenemiň gapysyny söýesi bilen beripdi, goporjak gurupda ýady. Salpy murtly owanmaşy Hürjemalyň gümmedekli sagyrsyna penjän urýady. Gosmurat dagynyň peýda bolmagy iki tarapda hem aljaryňyk töretdi. Bular dostmy düşmanmy? Hiç gaýdy bilen okdy. Teyden Gosmurat olaryň matlaryny oturup berdi. Ýollaşlaryna daşyna ýylaryň diýip alamat etdi. Soňundan bolsa, urun köpeýe oğullaryny diýip oýa tarap okturuldy. Bu işler takmiran barabardy. Güýüniň başyndakylaryň hem özüni oňurany bulara goşuldy göri. Gosmurat dagynyň desti äşkar okdy geldi. Günüň gerňegini ýan ýere beren çagyna bolly bir töweş. Garyn dipezonur Gosmurat, onuň ýanyndaky ýeň tapsa gözleri açylýan ýigitler nökerlere hut gurt oýuny görkezdiler. Bir tanka saýçym salymda olar paýgynladylar. Arasynda sapap gaçan iki tane nökeriň ýüzünden Gosmurat ähli atlaty bilen kowdy. Ýekejeri diýer tapsa, salamga çardyp gaýberdi. İkisi ýapydan aşmanka, olaňam ýüzlerini ýere berdiler. Bulardan 4-5 tane adam agyr ýara çekipdi. Olaň biri tezden jan berdi. Gosmurat 3-4 tane ýollaşyndan yatan meýitlerle eşiklerini çalşyrmaklaryny talap etdi. Bir iş bitenden soň älisiniň kellerini almagy buyurdy. Fajigaly hadise tamam bolup, Gosmurat dagy uğrajak gorunlaryny baýtaýet gelip atyň boýunyna gonurdy. "Dogonluk kömegini etdiň. Ölmesem ýerine salaryn," diýdi. Soňundan başyny allardy. "Bağlanmagy maşada türýär. Senem bile tabşar. Özümüň küdürün gowy serederin." Gosmurat, "Ay mallynyň bir gün bolar, bir gün bolmaz,"
Gonokdur diýdi, uğramak güle boluverdi. Şo wagt Gülsenem kapdan gapşykdy. "Nire bar ýaňyz? Menem owa taşlaň. Nire üstüňiz özüňizden goýmaň." Zırawuny süýräp ýören atlar tutdular. Birini Gülsenem'i oğluyla mindirdiler-de, 3-4 tane adam bilen taragata yolladılar. Gaýdyşyn Gosmurat dagy tarhan ýegenin üstüne geldiler. Şu ýerde ertire seni dyň saldylar. Ertede tarhan ýegenin ferediýän mallaryny ýoňa saldylar-da, uğra berdiler. "Bilen etdiň" diýen soragy Gosmurat. "Mahallenin gonokdur" diýip jogap berdi. "Efere baranlaryny bular tutda bas bolup mahallaryny ilerligine sürüp barýan Taňyrnazar baýdaga duşdular. Öten aşam ku waka olaryň gulugyna degen ekeni. Taňyrnazar baý Gosmurat bilen 5 sagat gürleşenden soň hemmerini düşündi. Ondan ol bularyň öňündäki maly gözaýlady da, bogul goýunlaryň hemmesini özüniň ka goşmak teklip etdi. "Günafi bir ölçegdir" diýdi. "Mädemin göwreli hereýlerde sağa taşladyp berdi biri janagyr etlerini. Etsen ha görersiňiz. Tohumynyň hem tükönenini diýip saada adam gelip satdy. Ondan ol öz sürüsine tarap golunu öttü. Şondan derek gysır goýun çekip alan. Şu howpdan aman diýense her goýunyň 2, ýok, 3 edip menden al inim." Taňyrnazar haýsy goýunyň gysyrdygan duran ýerinden sagyn manfaly görtdi. Ol soňra Gosmuratyň öňüne düşen çaklaň sözüre gözaýlady. "Ýigitler, şu goýunyňyz kemterräk gelip emgeňiz reýgan bolaýmasyn. Menkiden ýene-de bir topbok berip alyňda şonyňyza goşuň. Bir neme gabarsyn" diýdi. Gosmurat dagy tögök gölçüne salyp şo ýerden Mädeminiň goşuna tarap gönüldüler. 42-nji baş. Hijri sene hasabynyň 1271-nji ýylynyň 2-nji jumada aýynyň 11-nde, miladi sene hasabynyň 1855-nji ýylyň 28-nji fevralynda Mädemin agyr leşker bilen Saragatyň üstüne indi. Galanyň ähli ýeriniň ýakymsy bir ses çykdy. Ol garaşylyp duran ölümüň habar gelende aýal maşgalaryň ýüregini ýarlayan bialaç uwuldy. Ses tizen kesildi. Ondan her ýerden gelýän, ha durumsuz, kakan silkini diýen anlaryň haýkyrygy bolaýmasa, ümitini garaşdy. Ýöne tümlügi tizen erkek adamlaryň aladaly gyýkylygy bolup başlady. "Ýerlerine, jemaat aljamaň. Bergenlere ýol beriň. Her kim öz ýerini tapsyn. Tebipler, dermanlaňyzy, suwçylar suwuňy taýýar saklaň. Okçular, därisiler. Ana, gowşutan." Leşkeriň baş görünýärdi. Emma guýrugy Allah bilsin nerede. Eşdilýän habary görä, ýeri ýetişýänçe telim gün geçecekmiş. Adam mary biletherjilik bilen fiýle diýdi. Giýişlige senni alabeder goşun galanyň günne gornudy. Demir galygyna da peýda boldy. Ileri gün matar tarapy mazal derýärdi. O orta terget hasabydy. Emma bu tutumy bilen Mädeminiň terget seljirip durjagyn belli däldi. Gerekli diýip hadaplasa Eýranyň içki galalaryna, hidayatlaryny da daramakdan gaýdyryp dönokdy. Taragtlaryň bir utan ýeri Begnepes paýdagyny wagtyny Saragtdan çykaryp maşada urugan ekenler. Düýün gowuştan Annamrat tolunyny hem bir topbok atly bilen oň ýerinden ýollapdy. Saragta dolanyp gelenlerini ören eserden bolmakly tapşyrdy. Galadakylar Mädemin aňyrdan gelişine sodar edipdiler. Leşkeriň öýüdüne düşelgi, mekan tutunuşy, çadyr gerişi, terenzam berişi, toplaryn tüpürüşi domulluqdan çykýan tütte bulary başga ýyly pikir ýöretmäge mejbur etdi. Eýweli o koduny ahmallarlar. Garny doýurup soljakmyka? Ol saklamada çykmandyň. Garankyda soljakdyr diýip garaşmaga duruldy. Gize ýaryndan aldy. Düşman tarapdan güňles gyýkylyp gülen müňlerçe ýaryndan başga zat görülýärdi. Galadaklaryň arasyndan Şivan saltrak ýaryp diýen ýagyş diýen gürürler çykyp başlady. Haýwa hakynda pikir barha azýady. O seniň hiýalynda barha ýoğuldaşýady. Hemmesinden ýerbedi şey dip azala garaşyp durmak ekeni. Azala. Hawa azala. Şondan şunça leşker türüp gelen Mädeminiň
Tarawytyň gurok tehragyna fin etmäge gelmeýändigine her kim akyl satýady. Bu ýyly ýetişen soň bir demde lakluk atmak hyýanydyr da. Eýdem badamlaryň göýetimi. Eger şonuň aňryknyny kesip biljekdi. Eki ayjak bolfadosu da zanymy gymmadrak satsamdymdan aňryk aşanokdy. Bir howsala udak dowam edip, galadaklaryň sabr kararyny alyp, barja ruhlaryny köteldip, akyllaryna ziýan etmegde beri. Tüpeňini gödarykdan çykaryp ýatan döwlet, ýylyň howsalasyna has sowat edildi. Adamlar döş gerişip zan vermäge taýýardy. Emma tutuş bir halkyň däýelräp düýe çykmagy, bir galanyň içinde bütewligi bilen portap galmagy görülmedik bir helakçylyk. Mafgaraçylykly ýetiş. Şagylardan başga bir de kirpigine çalyşýan ýokdy. Ahirem gowuştan gelýär diýen tedeşdirdi. Döwlet laňy ýerinden galdy. Ýa-da ýürek tezellik ýüteýärdi. Kärini unamasa da sıkkıntığı gününe yaplan yani. Sarsmaz garadağ dürüydün atadıdı. Bugün orada gaytam onun ödüne kaypın geliyor. Entek anartanı yettirmedik düyüpsüz suňluk yalıngı qoğuştan bilen mollili pesvadi. Bir vakitler zaman ağı. Hanıňyz şu bolu bilerdi. Boyunna gusal atanna gallaraman otury bilen yeketek şu bolupdy ahire. Ýeriň başyna agyr apat ýerenni. Şoň öňüne çekäýmek. On ninen ýükdiginiň ha şuň kıyagda ýaşar öküzdi. Goşutdan bir gözi bilen öňdäki tekil meýdany. Bir gözi bilen goşutdan synlap duran Polat Mergeniň teri sowallan doludy. Polat Mergen, sen şey diýsen başgalar näder? Gat sowala badabat düşünen goşutdan jogap berdi. Näme ýetmiş gat barmyş? Mädemin bilen ýüregimiziň sarny barlap görýär. Ölje katsa ýörük diýense kemde goştan. Adamnyň bolşuna herederinde Polat Mergeniň ýumurlap aýdýanyny düşünmek boljakdy. Adamyň sarlysy Polat Mergen ýan berýän bolsa beýlekler näder? Bärekeden şepde şöýerde sany we munna ýok. Goştan öz akylyny satýan bolsa bolýa berdiýen tesler eşdilip başlady. Polat Mergen goştan o tesleri bassy. Bir düşman almak üçin sana ne çok gerek? Ýekok. Polat Mergen film var monsam bolupdy. Gurda din. Ok yetim meýdanyny ýylyany bilýärmiň? Ok yetim? Hey, mene Polat Mergen atyp başlanyna gulagyny saýjak. Şolup gelýän düşman ok yetime gelýänse, tüpeňiň gulagyny gysman saklanylyrmyň? Ve näme saklanman? Beýle sowal hakda gurtudyň kenide şenni oýlanyp görmedik bolsa-da ähtimal. Ok yetim diýäniň käşä bir el yetere gelse-de, bir ýerinden bir ýapyşy birsem almanym ýok. Ýapyşmaga ýetişerdiň. Senen tek atman gurrunlet. Adamlar, 2000 mergenimiz bar. Goştan ikeliň barmaklaryny gerişdirip, bir-birine telim gedek gatyşdyryp bir zatlar görkezdim etdi. Telim müň tüpeňimiz bar. Okmy sanap utoran oklar. Ýene de şonça ok tüpeň geljek. Goştan bolsadyk ýany mol ähtimal. Ýöne adamlaryň ýüregini suwlandyrdy. Aňrakdan gurban sapak dedeşdirdi. Oky götetmesen ýagyny iýinlermez. Goştan, ýöne gabat ýatsa nädip bolar? Şeýdip gabap duruverse näme? Gelmän içiň ýaksa. Şoňam ýagdaýyny aýta goştan. Şo wagt galanyň bir ýerinden urdurup giren bir toppak atly goştanyň öňüne dikeldi. Olaň öňüne çekip gelýän Tagit Niýazy. Atlyň arasyna öňe dagyn beýäşmem mady. Tagit Niýazyň ümlümegi bilen böktergiler sözlerine bir topar kelle ýere götülip düşdi. Beteň işiňmi? Ara garankylykda goştanyň gözleri aksaryp gitdi. Ýok, Gusmuradyň işi diýip Tagit Niýazy jogap berdi. O ýatyňetden skaýjagam sözdür. Ajdarhanyň ýatyrka guyrugyny basmaň. O mädeminem urup bolýany görkezýär. Onyan saňyrdan atyny edip urwan salyp peýda boldy. Onuň gözlerine her ösügüsereň bir näme düzelipdi. Beýle zatlar marka, biz näme üçin bu taýda portap ýatyrys? Goştan, men şularla gitjekdirin. Goştan ony synlap durjuna senen tek takat et. Saňa aýrat elmek ömür şu diýdi. Soňra Goştan özüne garaşyp duran ögedahun 5 dagyny ýerine tirkäp bir ýere urady.
49-njy baş. Gömürtük garaşmaklykdan edilen gala 3-nji günlüğüne üdül kesil üýt göçüklüğün başlanýanyny gördü. Toplar nillerini somoldyşyp bäherligine goýdyny ugrady. Olaň ýedi bilen sap goşun tüýüşip gaýtdy. Gowtalary biletigiljilik bilen gurşalan ayal erkek diýwaryň iç şüýdünde hümer boldy. Ýyrakdan gelýän bir toppak atly öýd aýratyn galawutlygy bilen ündüň çekýärdi. Toppak tepeden tä dabana çenini belegli söwüş geýmindedi. Olaň arasyndaky daýwatly has ýalryp görnýärdi. Şowat, "Ala, mädemin" diýip bir gyrdy. Ümerlenşik has artdy. Galanyň üstüne çykanlar köpeldi. Alebidir atlyryň has gabyrlýanlygy bildirýärdi. Bahalyk munyň ýaly dabaralary, asıl dağları nerede görüpdür? Bebeherli suyun şu hayvatlı toplary tomaş etmekliğin özi näme degmeýär? Muhammed Emin han, ýadyr bu galany ýekiji deminni asmany soğurup biler. Uzagatlar da näme? Bular hariýerimde ýurdun törüne gurulýan dabaralary görseler näderke? Bularyň goňratlaryň aslyna bir gözleri ýetsedi. Tarih söküp gitseň, şöhratdan ýaňa başyň aýlanar. Bular şejere ýydarladygyňça beýgelip adamzadyň gözi, akly ýeterden aňarda bir gudraty tapýar. Belki mular şol arştaky bilen birleşip gidýändir. Muhammed Emin han bilen diýdarlaşmaklyň ödüm her kim üçin ýetdirmez bir bagyt. Garşdaklar hyýnlap durun döwlet, mädeminiň bolşundan hut şulara koydy. Soňky mahallarda bu adamyň şahsiýeti hakyna näçe pikir edipdi. Munyň daşky keşbini ýatamakda ha ýalňyş mandyr. Eski dünýäsinde boldy. Asla öte düşürnöýden okdy. Oň ýanyna akylar. Ýöňkü bollumlaş gogresinden ularasy gelýän Muhammed Eminiň her bir islegini, ynjysyny, nädeni iň şerik duýup, ýören uýgun hereket edýärdiler. Şeýtliklerçe, olar ki şerip han gabyrlýardy. Hökümdaryň ýanynaky Bekmurady, galadaklar derre utanady. Özüne hırsın diýişdiýänleriň az däerligini bilýärmi, bilen okmy? Onda bolşy kowumdaşlaryň özüne gözleriniň gidýänligine putunyň ýanyna ýerdi. Ýok. Megerem şondan ýokary derejäni, bagty hyýalanda getirip bilmeýänlik derarly. Hut garaklar gapalypdy. Hanly topar toplaryň uçunan geçip bärrak bolýardy. Mädeminiň Saragat halkyna bir zat aýdasynyň gelýänligi belli boldy. Görül nähil elhimdar hemde parasatly. Dünýäň sarsyrýan toplaryny sırtyna galdyryp, özüniň şu beýik mertebesini pida berip, şu garamaýa halkyň üstüne gelýär. Ýüzünden, gözünden, deminden, dilinden haýr ihsany şepagat, sahabat saçylan dur. Şeýdip asyllyk, padşalyk edebiýetiniň ýokary nusgasyny görkezýär. Han bir belent ýerde at başyny çekdi. Husnundan nur, dilinden dür saçyp başlady. Onun sesi yelin uğruna şarp edip bölük büşüre geçtiliyadi. Ey Sarağıtın halkı! Ey musulmanlar! Sizin asuda arkalı halkınız bolmalı. Türkmen sabırlıdır. Emma aranızda arabalar var. Şolar sizin parağıt gününüzü bulacak golyadılar. Size gahanını ursa çekýän şolardır. Teka halkynyň öz hakyky howaslaryny tanajagyna, bilen bilen öz ykbalyny bakyya saçsagyna biz ona metemiz. Ýeri. Muňa näme diýerdiň? Beýle şermenliligi. Bihayaly garşy aýdary sözüm ýokdurlar. Bekmuradyň ýelpi sözü ýöňküň üstüne hut mädan saýkaýady. Bir teka türkmen Anın önüne çulun ýaly maskara bolan ýerimiz ýokdur. Ýok, bir bile gelişek zat däl. Bir tekeler, geýmimize degen täräti päkläliň. Kulak asman goşup ýaly, täş gök ýaly arabadorlara. Talaň öz hakyky ýaňydy. Ah, akmaklar. 100 ýyllap şu wagty okap, gulagynyň garranynda. Bu halk onu kabul edermi? Zan yarp yükünü paylaşmak üçün töwrüňi teredinni arasynda agydlaryna çykyp duran adamlara hem döwletiň gözü düşdi. Hem gahary geldi, hem gülküzi tutdy. Şo wagt goştan hümer bolup duranlara eýişdeýiňiz öyle boluň diýip buyruk berdi. Köpçülik aşağı indi.
O ýerde molla nepes töweregini mäleki üşürip oturdy. 40 ýyl maýa gediň sen. Bütün bir ýyl nergedin? Gowuştan nagynyň bolşuna şu gerek döwlet düşünmedi. Ýa-da ýanky sözler şün dagy gabyna ýamka. Bular oňap da görümkä. Mädemenli topar toplum arkasyna geçdi. Olny öz sözüniň netijeden garaşýan bolardy. Galadan ýün çykmady. Gowuştanna ýağışdan ýamanyl teslenmedi. Gılıcın skırp yokoryk götüren täş terdaryň goluna ýapyşdy. Ene birden bolsa, bulda ýüren durun howada en çemerden göz gamaşdyr zyalyn ýerden tüsse göründi. Şabada goşalynyňmy, başlap aratmy, aýylgans gümpüler eşdirdi. Han galagyny tutanny dünýäni ýumrukda biljekden görkezmeli ahyry. Ondan o näme? Şu zagat halkynyň agyna garaşyp durjak adammydyr? Galanyň sinden çykan uğurly udak dogam etmedi. Adam mary ýere ýapyrly. Wazlap gelýän goş ýumruk ýaly, kelle ýary daşlaryň haýsy galanyň diýwaryna, gaýtady dölelüň üstüne gütläp düşdi. Ahmarrak durun bir kytany mary ýere terdi. Terim merden akyp ganyşdyrly. Muhammed Emin han halka ýene-de oýlanmaga möhlet berip eýden urady. Inni näde ýerkäňiz? Toplaryň oýuny hana geleri ýal täsir ýetirilmedi. Edil kıyamet koparaymaz ökeni. Salahın adam onunğa ýöňünden sowlugy biljek. Elki ahu waýlykdan soň galanyň ise bir salim aly gowurdy boldy. Ondan soň ýene-de öňkü mudarat ýerine ýaşa berdi. Tutuş giýje gargulçylykda duran döwlet düşürgelerini howlukdy. Ýa-da ki adaly gününe öz nasaýlaryňa neretse sagyrly bolan mehriň hazam artýar eken. Süreyýanyň aşky bolsa, ýigrekçäniň edil dartyp alyp barýardy. Döwlet öýdüllerini gülfenimiň oturanyny görüp begenini. Ol batkyzy bolan wakany gurrun berýärdi. Welläniň saparagyň maşada mar türüp gidenini aýtdy. Adam paýyr, ýagdaý tapsa, degişse o gülüşýär. Gülfenim öz başyna düşen wakany suratlandyryny gülperene. Gülsenemjan. Wella çakany keňiziň şüreýiňiz bitine eken diýip, bardat gürleçek boldy. Wella çakany keňiz minneti epelerden çekäýmelli. Gurrundaşynyň göwünden turan gülsenim beýlekerden beter güllü. Aýşam iki ýerde meniň aralygyna duşanlaryny Süreyya öz gustodyny ma'lum etdi. Ýaňyr bagtym tatypdym. Ýem, şeýle olaýmalymy? Näme bolanmyş? Näme bolar? Ýahly adam gyrlar diýerler. Diňe giden gutuljakmyş. Seni mäkisere gidermi? Seni goýup gidýärlermi? Ýok, atýan. Mene toprağımı taşlap bilmen. Men moňa ýörükli. Süreyýanyň sesi öýköli çykdy. Men bu toprakdan dälmi? Sen nähili bolsaň, menem özüň ýarlaryna be. Döwlet oň ekelini bilerdi dagysy. Ýok Süreyýa. Biz ölümüň özüni öldürürüz. Hemme zady teri tap döwlet. Özüni beýle ruh berilipdiň nireden peýda bolanny düşünmeýärdi. Ondan Süreyýa açylyp gurrun berdi. Dilber kimiz bu tama gurrun edýär. Ki bolmadyk bolsaňyz biz kılıçdan ölerdik. Gustodan ölerdik. Sen ejem bilen eçemiz. Ataň bilen atamyz. Ol ýerine döwletiň ýerine goýdy. Sen o zat etmegin. Meniň üçin bolýarmy? Men garyb üçin. Ol ölmegin diýip ýalbarýardy. Bolýar Süreyýa. O zat gümüne gitsin. Ikimiz inni ýaşamaly. Inni. Bugün soluş bolmajagy ýerden aňdyrdy. Oştran ferdarlar ýygnady da, köprek şäk men kelpek ýygnamagy. Ýigitleri bir açyk meýdana çykarmagy tapşyrdy. Täş ferdaryň sorul garaýşyna gowuşdan, "Häzir görürsiň" diýip jogap berdi. Berýär tarapdaky dergözden çykan garmaz doganly, ak kelpekli, eginler tüpeňli beýiller gylyçly ýigitleriň ýöňüni çekip barýan döwletdi. Ýyllarym uzun boýuny talawladyp, almy gözlerini bakajakladyp, gamış kulaklaryny keýerdip üstünäkleň aşagyndan sapap gideýin diýdi. Mudama galanyň gözüçiligi alyp turan sülsadyň arasyna bir gaýmalaş emile geldi. Ondan 10 miňlerçe gözler bärik dikildi. Ýigitler galanyň daşynyň gaýrylygyna,
onların aşaklığına öwürlüler. Olaryň eň soňky derwözden taýlananyny, şolar ýaly yaraglanan, emma gara telpekli atlylar çykdy. Olaň söwgüni atyp, sakgally murtly atlylar ýüreşe goşuldylar. Onu ýansa günmatar derwözden giren döwletdäki derrew geýimlerini sarsaryp, mele şäkmeniniň goňur telpekli ýigitleri öwürlülerdi, öňkü ugur bilen ýörüş etdiler. Bularyň iýi ýany bilen sal şäkmenini, başlaryna ýeňiljek ýaglykdaňynyň, onuň iýi ýany bilen selleri atlylar goşunyň üstüne ýetirýärdi. Diňe hyýwollar däl. Biz Saragutlylaryň özüne anketdi. Olaryň öz-özlerini gözleri gitdi, gonzartdy. Beýle zatlaryň bolup bilmejekdigini, biljekdigini, onda da iýrinkiden kim däldigini, belki gowdugyny hederlik etdiler. Bularyň hemmesi ajaýypdy. İçiň buzykla diýadi, howluk durýady. Depeleri, toplara çenine dırmaşıp bärligine syn edip duran hyýwollary ankeden, sanjak türkmen goşunynyň ikinin namazyna çenine ýedilmedi. Täşdirdar ýömek gatşykly söz aýtdy. Gowjutdan, sen bu zaga doýunlaryňy mädemin düşünip üstüňden gürüp oturan olaýmasyn. Biziň ýeňetimizden gaty gelýänligine gözüni ýetirer-de diýip Gowjutdan jogap berdi. Onsoňam diýip mollany pek üstüne goşdy. Ya tagmasyny görün soň. Ortalykda gördi ağaçan türkmeni uly gadimiýetini ýatlatmazmy ka? 50-nji baş. Taňrynyň bugüni Surnoýyň ketibile başlandy. Tiýden onu onlarça garry arslanyna gaýry durujak kerney arralaty bastı. Beýgollar 2-3 tarapdan bäri küýüşip başladylar. Top sürýänler gopadoňlaşyp atış meýdanyna geldiler. Saragutlylaryň gözüniň gitmeýänini gakyndy. Owurlyk bilen giýilen pikiri boyun arasy gelmän hassa şişen mädemin bu gedek duruşy bilen gadapdy. Onuň atyň diýen buýrugyny goşunmaçylar Surnoýlar haýbat bilen gaýtaradylar. Toplar gümmürdedi. Ýumruň gümmürde dünýäni godup tutdy. Yer bilen ýegitan edin. Hanyň ýüregini has betedigünligine gödýeten galadan howsulaly ahy efgan atmany göterildi. Azy gödarykdan çykyp duran gara nilleriň kelimdi tarkyllap atyldy. Emma tüpüň oklary şenelen ýere ýetmän garly meýdanyny hassylap galdy. Bidiňe alzyraňlyk işidi. Bir ýerde dayanman iki waka aýryp ýörüň gowuşgan serdarlara ente atmasynlar diýip görkezme berdi. Onu näme etmeli? Bir adamlar garpyşmagy diýip täşdirdar ilki başdan tutan şol usulyny talap etdi. Halky haram öldürmejek bolsaň beýtme gowuşdan, her kim ölse de biýarman bir ölsün diýip kelhan kepeledi, adatdaky talapyny gaýtylady. Bir beýge çykyp hem hyýuwşunny hem de derýa tarapyny istisynlap duran gowuşdan atlylar taýýarlaň diýip buyruk berdi. Şo wagt täze has güýçli gümpülle çykdy. Adam mar ýapyrly. Serdarlar ýigitler toplamak aradasy bilen iki wakalyk şýadylar. Emma zindire, wyrançylyk, ahynala ýylyňa ýagyny hiç zat ýetirnokdy. Gowuşdan ýene de beýge çykyp ilki hyýwollar tarapyna, soňra ilerligine dowamly seretdi. Ondan Häýät Mämmed ata bamy şöýerlerde diýip teklendi. Ýugurup gelen piýadadan ýögöz agynyň habary ýokmy diýip sorady. Habar ýöňü bilen saňa gelmeli, gowuşdan diýip piýada jogap berdi. Gowuşdan sakkal basan ýada ýüzüni sypalady. Kimterrak gaýda aýdypmy ka? Ýeli bir neme hele gedaýmezekdir. Şu gurruňy ýöňden garaşyp duran ýaly täşdirdar. Bolmany men başda aýtmadymmy diýdi. Sen uruşman. Şadlyň üstüne ýeňjekmi? Türkmene gelşen ok. Ondan o senin ýögöz agynyň kimiň şalysygyna belli däl. Hyýwan suwuny köpsendir. Şemi gelenni aýdylan sözi bir näçe gollajak bolana gowuşdan. Türkmeniň biri-birine garşy jeň tutan gününi görmäýin lagym diýdi. Ýöne mädemin ýöňüne ýanardag dikredi. Ahal bidiye koymaz. Men ona ente ganamam var. Topsyryn nowatdak atşa taýýarlanýanlyky görnýärdi. Aňardan Seýid Ahmed işan ýetişbildiginden Allah Taala Hazrat Aleyhissalama münazir edip gelýärdi. Ey gowşutan, alanlar be. Ýylatyny paýan etdirme. Hey bala sağa rehim inmezmi? Bir tawakka edip görsek, näde ýene de gowşutan, adamlar musulmanlar haw. Gowuştan agyr ýükün astynda galyp, eliniň baňlaryna diredi.
Molla nefes sag elini onun egenine koydu. Neresi sağılaryň? Nasar maşgullygyň hatyrynda syranyşmak aýyp däl. Namartlygym däl. Belki felaket aýňalsyn. Wowşu tan, elinden gelýän bolsa bir salym urşy sakla diýip Seýdähme diýşän ilk edip toğukka etdi. Bir barıp göreli ýanyna. Ýagdaý şeýle bir agyrdy. Şeýle bir dartgyndy. Wakalyň geçişi şeýle bir saltdy, şeýle bir ernekdirdi görýän. Kömegi ýetişmek. Halygdy soraşmaga beýledi dursun. Şeýle ýer urdatlar bardy, pikir etmäge de wagtyň mümkinçiligi ýokdy. Dogry giýse haýky gündü gaýdy. Olam ýatdan çykypdy. Ýagty bilen tümlük, saglyk bilen hastalyk, ýeriň asy bilen üstü, ölü bilen diri, ýat bilen ýakyn, hoşluk bilen betlik, aýal bilen erkek garym gatym bolup barýardy. Gaýr bilen şeriň, abatlyk bilen biwatlygyň aralygy bir tereldi. Bir demalym salymdy. Hareketmeden pidalanyp Mädeminiň üstüne baryp gaýdan Seýdähme diýşän ýeli boş geldi. Mädemin gazabyny stoluna bir lüköde dagy ahir zamanyň hut öýüdini gopduraýagyny gödüňiz ýetsin. Bu korak gerek tekeler. Toplar ýangadan arlap jümle jahan lerdany getirip başlady. Aňyrdan turnoýdur kerney, gümmürdiniň arasyndaky arduly mümkinligi hem köp görüp galadaklaryň üstüne nagarasyny döwýärdi. Bir elkeniş tögüş dendiletine galadiňi eňşeşik göre jogap berýärdi. Şepagat ummany, gaýr ıtkadyň egitilmez hazinaty Muhammed Emin han bir arkaly halka bir topok arabadan halat etmek üçin aýylgyn gyrgynçylygy ýürüpdi. Bu halky topetine ýögürmek hyýalym barmy goştan. Beýigine çykyp iki tarap gedekli taýyny ýyňlap duran goştan. Bir hüngürdeýän kim diýip seslendi. Ondan jogabyny eşitjek bolman. Aty getiriň diýip gaýgyrdy. Ondan atlandy. Şu toploň sesini kim gapdyryp bilýär? Ýa-da maňa ýolmy? Bize eşden täşdirdar. Sen galan sakly diýdi. Edil odurlan garaşyp duran ýaly haýr etmän atyny minnidi. Dergüde tarap tepäýdi. Yankı gepleşik wagtyny ilerki dergüde bir topok atlyny taýýarlap goýupdylar. Täşdirdar olary ýygyny terkedidi. Toplara vaka okýar atyldy tägdi. Beýle bolar diýip pikir etmek topçular aljaňylyga düşdiler. Toplaryň birini zordan hüjüm edýänler tarap öwürüp ýetişdiler. Göm burunny atlylaryň 2-3 tanygy tüýdürlük etdi. Döle gömülüp ölünden şu da iyi vardır yiğitler. Täşdirdar topları ikrenç atmağa may vermedi. Kürtä vurdu. Onu yansa beýlekirim yetişdi. Piýada topçulary bular gördüm etmediler. Şo wagtda maňyrdan Mädeminiň "Meýer Muhammed han, saňa nobat" diýen buýrugyny ýaňlanyp ýeşitdirdiler. Bir topak goşun aly tapyrdy bolup bärilini gaýtdy. Täşdirdaryň ýanyndan aýlaw ýollar bilen saragta ýynen arny gurban sarıň atlylarym ýetişdi. Toplaryň lalaşmagynyň peýdalanyp gorunýanlar diňe bir dölelerden näl, galadanyp şowup çykdylar. Goştan ullukan gaýtaw ýerip durmady. Märekeden inni tolgunuşly gıýkyrık eşdilýärdi. Goştan galanyň beýle tarapynda da atly taýýarlamakla buyurdy. Onýança şo gapdyrlanyň birlik hyýa oşun şolup gaýtdy. Taýýar bolup duran kelgan kepeledir, şalga batyryň atlylary günnägir dergöden şowup çykdylar. Galanyň sinne ot ursulýan mahaly döwlet dagam topok tutup başlap durar. Üstüne biri ot soğurup durdy. Gaplaňam ýödüni şoňur ýar ahyry. Toplar hem bolan soň bular dap durdular. Toplary bolan ahmar köşeşer ýaly. Ahyrim goştan ýaşlarym agzlandyryp goýaýsak nädiýär diýip bulan ýanyna geldi. Bilen mersap tursan goştan diýip meýlis bilen soňdurdy diýdi. Ýadyr her kimem şeýle diýmeli diýýärdi. Emma ol şu kisinin ki ýaly ýürekden çykjakmydyka? Wagtda oýlanyp duran döwlet goştan tezine eşitdi. Şo toplary görýärmiňiz? Barşyňyzda şolar alyňda. Durman bärligine meň. Başga zatly işiňiz bolmasyn. Düşündiňizmi? Baştoluňyz serdaryň ol döwlet bolmaly. Soňra ol siziň atlaryňyz topokundan okkundyr. Topdan soňulyp biler. Emma onuň gutulyp bolmaz diýip golt gömmerdi. Azal oduny öýdürmäge zanly zanlaryň şu hediyany bar diýdiler.
tor yalan sözlemediyse bolar. Emma şuun kun, onun gasalık etmekten ayılgans ve ayıptat yoktu. Ondan sonra biz zemenlerinin arasında orun bulmayacaktı. Yok. Özüňiz hem ýaşaýyş kugyny beretin gelmezdi. Başlyton tözi bolsa, ýigdekçe goşa ganat bitirdi. Öz iýiliň, topragyň, baýdagyň, namasyň, mertebeň ykbal çözülýän gününde muňa aýratyn ynam bildirýärler. Munyň aňlaýyşyna, şo ynam diňe sen ukuýuňa däl şu topraga janyň haf edip köýýändigini düşündüň üçin eýe bolansyň. Özüni düşünilmegi. Bu gaty uly bir peşkeşdi. Dogry köp, gaty köp halatda gözi hut şoňa bar dahyry. Oglanlar, ýeňdik diýip döwlet ýyldyrymyň böwrüne dewlep goýberdi. Bir toprak ýaş ýigit sapandan spanyal atylyp gitdi. Sol teke. Obada her akşam diýen ýar bolýan uruş boýununda gulaklar ganyn. Ýöne köýlüge öwrülip giden söz ynha. Bugün öz hakyky ýerinde zany durmuşdurlar. Sol teke. Doğrudanım. Hiyalişini eşitdiyen, öz dilinde de fransız sapar ýanglanan şu söz barada, yeni de seni döwlet sannakay pikir edip gördüm ki. Hatta mana düşmez uğrunların ağzına da gelip durunluğu. Gaýtam bu şunun özü, bu cümlenin oyun beýlekinin gıykırığı därligini aňlatmaýardy. Yok, bu ata-babaların ýöwünüň hemrasy, asyrlaryň, zamanlaryň için ýaryp geçen söz ahyry. Bu ulu bolmadyk garyp, emma namysyň ösügeşşoň, erkinlik söýüjüge baş bermedek. Guralyp bilmedik başly barat taýpanyň başyny biriktirip, ganly günde ýeti ýaragdan göpaly hyzmat edýän guraýjy bir terişde bolanlar. Bu belli bir terkerde tarapyndan buyurulmadyk. Ähli ýeriň joşgundan soğuk çykan perman ahyry. Ýöňi çekip barýan döwlet, uşagynak sapan sanyk samlady. Gylyjyn soğur boldy. Burnunu parladyp toýnaklaryny batyl urýan gellerim zanawar ýöňde toy pellahanasynyň garaşmaýanyny gurrungy bilýärdi. Ýöne ol barur okkunnudy. Misli ýöňdäki asal ojaklaryny toýnaklary bilen dyr pytyryk etmäge barýan ýaly. Ýa-da goştgan başlykdaň müňlerçe gödüň terhetde ardy bilen garaşyp duranlygyny. Ejehdir Süreyýanyň, elehdir Gülsenemiň, başga da köp adamlaryň her demlerini galpylly ile alýanlyklaryny döwletiň gözi etýärdi. Bay bo, hem gerekli, hem namusly, hem dir bolaýmak çetin dady. Bular toplaň ýygzamrak ýerlerini nazar aldylar. O tarapy aljaňlykdy, aly baskydy. Döwlet atym meýdanyny ýetendirin Allah diýip topuny aldyrmajak bolup elem taas bolup ýören nökerler tarap sapan sanyň gulagyny ýetdi. Ýanyna akram şonuň ýaletdiler. Aljaňlykdan peýdalanyp barışlaryň 3-4 tan topuň gol gaýşyny ýapyşdylar. Yaş böwleriniň damaşlygyny ýöňkülerinden beter gören nökerler arkan çekilip uradylar. Emma uruň üstüne kelim ýerden gylysmy sapança göterildi. Goş toplaryňy derrew. Tiz döwletiň tedi haýalýagarlyk eder emma ýokdugyny göýeten nökerleriň üstüne ýanglandy. Toplar gara taraptardyň tiz. Yaş böwlerler böwel bolan türlerini aýygarlygyna koýup uranlaryny, ýigitleriň onuň sanynyň gylysly tögeşe kelleleri galyp gürmüň içine urunlyklaryny döwletiň gözi düşdi. Asla ýöňki atlylaryň toplardan şeýdip soğuşan bolardy. Ýa-da gaýtmagyň gelinden howatyrlygyny aňlaýardy. Toplar sagaman gala ýetmek ýaýmetini de gowy düşünýärdi. Şoň şüýlem güýjüni böldürmekçi däldi. Döwlet derrew şaharyny ýanyna da ýyda dolandy. Bir atlyr nöker bilen möjük ýaly gemirişip gören meýliň üstüne şaharyny urukdurdy da öýde ondan immeter göçen şowduryň üstüne türdi. Onun tüýri ören boduk biri bilen geýdirlişip duranyny görüp howlukmas ýetişdi. Iki bolup hyýrty atlyny alarladyp uranlaryny eýem onuň ýaranlary ýeňip geldi. Bir gara ýagar eteňen alyp aýylgans töwüşýär eken. Başda hyýrty öňüne galyp "Şeý ajaryňa da geripdir. Murid kerdem" diýip gylıştalýady. Murid kerdem diýmek farsça öldürür diýmek. Bular hopurga guruldylar. Onyansa öýle işlerini bitirenlerlerde meýli şahry beýleki ulundan ýetişip geldiler. Ýagdaýyň ýa almar ýa ölmeler gelenini gören döwlet bir ýerde güýji gaýraty ukuýup bolsa toplady. Ýaga akem aljaňlyk ýetmegden peýdalanyp bir ýyldyrmy hyýrtyň üstüne batyl dewtedi. Galajyn nerdi? Garjaň urjaňlyk bolan ýaletdi. Şoňa tam hyýrtyň gyşarynyna göz düşdi. Şondan soň jemşitler başga bir tarafa dördüler. Ondan döwlet şowduryň üstüne gamçyn göterdi. Gaýdýamyň ýa-da ýok. Şowdur gözlerini şerreltdi de
Uruşy oýuny öwrýärmi diýdi. Ýok garasynım. Sowdur boyun tuğunny. Döwlet çamratdyr gulaka hem. Gamsyny göterip kemlerdi. Tezden bular top tartandan ýygyny etdiler. Toplaryň gidip barýanyny görüň hybollar domullustan bäýerligini etdiler. Olar baş ýaraýlaryny gaýtarmak üçin ölümli töweşýärdiler. Ýöne iki tarapyňam askyn diramaty açypdy. Askyn diramaty almandy. Ölen az däldi. Yarasy adam bolsa barmak ukup sanaýmaly. Ýene-de gylawragy soňky ýerine gitlerdi. Döwlet atlylaryny saýady. Ondan şu ýerde saknaşyga gasa kowga çydamly daýawatlary tekeler alyp çykýardy. Täşdir darynkylar bilen birleşen ýigidekseler dönüp söwüşdiler. Şatynyň ulfyny gaýdyşyn görüp demi dalzygan döwlet nepedin dürtemek üçin bir maýtapan mahaly galadan garrylaryň, aýallaryň hem çolup gelýänini gördü. Beri tarapdan orada bir topar nökeri ýetir alyp barýadylar. Ol atlylaryň başdan gowuşdygany özdi. Eýwollar gala golele sülmän, başly barat ýere şekil ulanny. Döwlet ýaglygyny boynunyň ýüzü bilen akýan, gan gatışykly diýerni ferdi. Ondan kellesini puta çekip daňdy. Ýok, ente gowşamaly. Toplar gala hukman eltmeli. Birden aňyrdan tüýjüp gelýän mehelläniň arasyndan göwünde bolmasa ejefi bilen Süreyya göýüp kaklaşdy. Ýüregi jiglap gitdi. Ýok, gowşamaly, berk durmaly. Ölümi ýeňmeli. Munyň diýirligini göresleriniň nähir gelýänini nur bilsedim. Uzak wagt geçmäke. Galanyň sinnäki öň ýyldyshyň üstüne. Has larin sesler bassy. Olaň arasyndan çykýan balamy nirede goýup gaýtdyň. Gowuşatgan ýense Gulakanyň ejetiniň kiti. Bugün ehli zadyň asabyny gowuştanyň toraýadylar. 51-nji baş. Oljalyny toplar, ýerler, gowuştan üçin ýaňadanyň gepleşip geçirmäge mümkinçilik öretdi. Beýlek Seýid Ahmed Işan bilen zamana berildi. Gowuştanyň özünden bular her nerede bolsa ılalaşyga görýände ýakdylar. Emma ýerlerin wekiller ýene-de netijede dolandylar. Aýtmaklaryna görä, bular mädemine egerde uruşy bir edip, ýügürdüne gaýtsa, oljalynyň toplary, ýetir düşen nökerleri ýygyna gaýnyp bermek teklip edipdirler. Düýnük söwüşe sartygyp duran mädemin, "Ba, Muhammed Emin hanyň ýurduňyzy beýle ardan satyn aljak ekeniňiz" diýip, bir salym ýanjap bular dalapdyr. "Aha, öz ýurduňy özüň satyn almalysyna." Zamana ganyň diýen sözi ana şo bolupdy. "Seniň nämetini göňürdüň aksakal?" diýip mädemin sowal goýupdyr. Her niniň bihaýa talapdan aňyrda bolunmagy üçin zamanaga sesini çykarman oturany ýybal görüpdir. Seýid Ahmed Işan spaýçylyk edipdir. "Hedret han, kan nökmek kimi kalmady. Her bir ýylle Allahyň ady bar. Inne mundan artyk sütem juda öte bolýar. Gaýrat et." "Ýa-da men fermanym makdy gurrun eden zoklu. Allahyň ady bar. Siz bir ýyly şekilli Allahyny bilýän halkama del. Siziň bir ýylyň kyýaly mesjid medresäňiz deme ýok. O Saragat babanam sizden bir grup gidipdir. Şo taýda ha seni ýazyjy agehiniň oňoýy gozgunmagy bilen mädemin bir sakardyr. O sözüni dowam edip, "Siziň musulmanlygyňyz ýagdaýly" diýende Seýid Ahmed Işanym çydam edip bilmändir. "Hedret han, ýerine çygan bolsa öte geçmäň. Ýyl götermez. Biýatan ýöwülýärler götermez. Allahyň gazaby sizinki, onky ýallarlar. Oň üçin şaham gedada birdir." Şu ýerde mädemin hasam sarpaýa galypdyr. "Götermeýän bolsa, ha Saragat babaňyz, mäne babaňyz mälik ajlaryňyzdanma. Ha Hoja Ahmet baba sizinki, diýe goýun ýöwülýär sizinki." Başyna giden hanyň sägelçe agrymly gurruňy, özünden kimindir, nämäniňdir artykmaşdy akynnaky ýaňlatmanym şekmek pikir ýok bolarly. Seýid Ahmed Işan iki ulagyny ýelleri bilen tutup oturup beripdir. "Tabe, sagfirallah. Tabe, sagfirallah." Ýene daýçak adyňyz barmy? "Indi kaýçak adymyz, adamçylygyň bir öz gaýry goýulmasy kadalary bar. Bir de şehitlerimiz zaýlymagy
Ewliýalaryň bir ýoluny açaýsaňyz, şehitleri näme? Senki şehit demenki, hem şehit. Öz gününe goýsaň, o bennelen köpüsi öz gün güzerany bilen bolardy. Sözüň manysy mädemine dogry ýetipmi, ýetmänmi? O bir media. Soňundan bir zat ýadyna düşen ýaly ulukma sepläpdir. Oň ýaly bolsa, ölleňizi galaňda tarap ýüre berin. Barybir. Erte biruny onyňa tutuşmalarsan bolýar. Gowsut salayım, şoňa gowna mahir etsek. Ýetdimi? Sadyrda turan gülkü, bulan gulugyny gapypdyr. Emma diňe gülküden näle? Başga zatdan ýaşaryň gözleriňem iki-ikine nazarlarynyň kaklaşanlygyny wekiller görüň berdiler. Kağıda daman göz ýaşdyrarly, mürdäň göz ýazyp oturan gatyny bozanlygyny Seýdähmet işan görüpdi. Tawbe estağfurullah. Tawbe estağfurullah. Ahan, ýagam görüpdik, uruşam görüpdik. Ýöne sen şergiň, asla insaniýetiň ähli serhedinden geçdiň, diýip zaman ýeriniň turupdyr. Her kimiň niýeti ýollaşy bolsun. Aktakal, men seni sagyryp getirmedim. Kellesi gaýdaýmy? Kellesi diýemin han, bolmanly da bu sözlerden soň bir kelläni ýa bereriz, ýa da dikelderiz. Sen ýaman sanraýasyň gedem türkmen. O maňa bildiren ogam. Sanraýanlygym namysym bilen suwat güýjüm laýyk gelen ok. Şagallyra diýär. Mädemin içi ýakka sürüpdir. Mana, ýeke gepi dogry aýtdyň. Däliň müň gepi telek, bir gepi gerek diýär. Senin kefeliňiziň başy şonny. Öz sırtyňy tanaman, gedem geçsek bolýadyňyz. Şoň şünem bezide pukora girip diýär. Senin boluşuňyz hamala, haçandyr bir zamanlar ýyly utandyryp goýan ýaly. Ýyly agat bolan ýaly. Siz ömür waky. Şiýerde mädemin ýerde sözüni ketipdir. Syny durun Seýdähmet işan. Tene ýazgynyň beýinzilik goýgunjary ýanyny görün eken. El bolsa, şu alimde de bir halata bolmaly. Ýöne mädemin görün. Görün başga hirrek dowam edipdir. Laýyk gelenok diýip boýunallyň näme aksakkal, asl gelmedim. Maňa ýedil asmana tüýküren ýalysyň. Ey bolýa. Ýöne türkmeniň aňarsy hydyr görendir. Mädemin seni ýazysynyň ýüzüne bir seredip durdy. Ýöne seni hydyr gaty ürkürensiňiz diýipdir. Ýelçileň turup uğraýyşyny ören, herseňi görýälemmi näme? Mehter Mehrem hanyň ýüzüne äňelişipdirler. Onuň da keşbinde bir üýtgeşme bildirin bolardy. Dolanyň diýen kesipki. Zaman agy bilen Seýdähmet işan dayanıp ýyllana garanlaryny han ýegerdi. Ýanky wagtlaryňyzdan daşary maňa hüjürde kat berseňiz, üstüne de zamanlyk adam goýsaňyz. Ýöwsem sizden bolmaz, men pikirlenip görerin diýär. Jogabyna aýdýan şaňy uruş ýatar. Bir oýlanyşyp, maslahatlaşyp görers diýip bular çykyp gaýdýarlar. Gala gelip görün görenlerini zaman aganyň sanramasy yenidem galmandy. Seýdähmet işanyň ýüzünde gan pet ýokdy. Beýle agyr sözlere götermek üçin ne derejede beýpark, beýnamys bolmaly. Zaman agy uzun gize erwet gaby. Ol Medinede Muhammed, Türkistanda Hoca Ahmet. Ya Kedreti Ali, atam babam, gerçekler, oğuz babam, Dädem Gorkut, Hızır aleyhissalam, Salrıgadan Toltan, Göğrüğülü Beg, Keymur Ata, Saragıt Baba, Mäli Gajdar, Ahmet Sapançı, Toğrul Beg, Çağır Beg, Alparslan, İsa Mäti, ruhlaňyz bir ýerde diýil bolsa ýetişiň şu ýerde. Nesliňe siziň ruhuňyza garaşýa diýip gepläp çykdy. Sanjyr Pelwan, Polat Mergenle goň baş ujunyň aýrylmadylar. Zaman agy Ataşir Peni kän küýsedi. Onuň adyny ýanky çekleň arasynda tutup berdi. Daň saz berenle. Zaman agy
amanatyny tapşyrdy. Şoň köse goşunynyň askyn düşmegi Muhammed Emini her neçikde bolsa köp oýlanyrdy. Dogry esasy üçden golen tek aýap berdi. Ha sebeteri. Diňe şepelili dözünden gelýändigini tekerrer suwd edilýärdi. Bolsa beýle bolup çykdy. Munyň özi iki tarapyň hakyky münasibetiniň özümki. Dogry ölçegimki. Eger döwletiň ykbaly üçin urgudy. Eger de şeýle bolsa, bidiňe şu uruşyň däli hyýy döwletiň ykbaly üçin urgudy. Magribden maşryga äl halklar boyuna gidiren Jahangir nesliniň döwgaýdan soň onlarça hanedanlara dargan neberäniň iň ygtybarly, bir wagtky şöhraty da umyt dörediýän goňlatlaryň süňgün sarsýan urgudy. Beýle zada bu garaşmandy. Ýa-da başga bir sebäp boldymyka? Harazmyrny türkmenlerden bir şumluk ýetäýdimiki? Beýle bir zat bar bolsa, zanfadlar bir duýdurajak ýaly. Ýöne türkmeni garşy uruşdurmak, egerde şeýle bolsa onda iň erbede şol. Her zat etmeli muny bilmeli. Bar bolsa, ýöňüne almaly puta ýürüni diýen han işini şol etdi. Mehteri mehremi sagyrdy. Usullyjyk bilen gurrun geçirdi. Olaň biri gaýtan saragytlaryň öz sırtyna iş görüp ýören adamlaryň bardygyny aýtdy. Han ony güýçlendirmek teklip etdi. Köp adamlaryň gulagy şaňladylar. Hocam şükür inni halkyň bir ülken adamsy. Oňa bil baglamak boljak däl. Ondan onuň şuunlar böwrün diňläp ýörüşem bulary ýarap durunok. Bekmurat Tepkanyň keken keyfi gat kök görünýär. Diýmen, onu hanyň huzuruna dikelipdiler. Bekmurat han hedretleri. Bir baýdanyňyz ýeýäm ijra kılıp ýörüp, howlukmas habar bermäge durdy. Saraýat tekeleriň tüýü çümmüşünden telim adam men ýanymda söwüşip ýörler. Nähil hyzmat bolsa olar taýýar. Hop. Eýle bolsa şuny şüýne mertir, kuny şüýnem laýyk adam tab. Haýsy ki seniň diýeniň bilen bolsun. O seniň orunmasaryň bolsun. İçinden oburun. O hyýy döwletiniň ulemellary bolar, ýarlyk alar. Ajap bolar. Bekmurat kellerin durlap. Ölsü ölsürüp döktü. Ozam şükürün edenini oğlu var. Emma beysi. İki olsun kelledi bir gadanına gaynamaz. Ataşir epenim tarağıttan öykülap gaydan ağıtığı var. Emma paygas süre iş görecek adam mengdan ok. Şondan kişi ören yeter deyip kulağına degaydım ki. Asla ferede otursam. Dünkü topları alıp giden şov olmalı. Ataşir epe. Serdar. Bay öldüre tüys yerinin gelen ro. Yeke gep duru. Ve o diýsen, oğuştun ne beter arkan zıngıptırın olaymasalar. Yöne durmuşa müktü yaptır. Nuha olaryň biri Gosmurat. Öz ayağı ölen. Odan hoğunlarlık gözlep gelmedi mi? Bekmurat derrew Gosmurat ýanyna çagyrdy. Dünkü Mir Muhammedin goşunyny ýaryp, özüni yaralan, toplaryny alyp giden sen iniňmidi? Özüm pynhan ýagdaýda gelip ýören Gosmurat aldyrazak boldy. Bekmurat oňa öz teklibini bärim etdi. Maksadyny etmek üçin zatdan gaýtmazak Gosmurat es-saýda inip boýnaldy. Ömrüne ýadyna oýuna gelmedik teklibi döwlet örgökden geldi. Gaýtyladan sorady. Munyň başa ýalynyp gitdi. Emma ol tebigi zat. Şeýle mertebe göterilmegin joşkundan däldi. Gaýtam edil terzin edi. Men boyun turup atyp, ýer sürdürsür. Munyň gowy görjek diýip bu jogap berdi. Osmurat muny ırjak bolup adara galyp durmady. Birden bir erbet kiyinilik adap muny urşa aldy. Şeýle teklip bilen moňa gelgel Serdaryň oğluna Ataşir ipäniň agtyna ýüz tutarsa Bekmurat kim bolupdyr? Watan parazlygy boýunça öňüne adam geçirip ütmeýän, gize günni türkmeniň ykbalakda kelle çyjyrýan, bu mukaddeslik kätagatda oğuştanydy, ýönedigini özüň bilgin. Nynmyjak bolýan döwleti beýle zat teklip eder, o nenen milt edip bildiki. Şu wagtam aýranyp ýören goştan bir de peýda bolaydy. Ol dünkü türüne işleri üçin döwlet dagata bolaydy. Ýerlerim näme ýüzüň salyp diýip sorady. Döwlet ýanky bolan gurrun aýdanna. Goştan oýlanyp durdy. Kimi bererkem diýip ýördüm. Gaýtan barda gepleşdi. Näme diýmeli döwlet sorady.
şu diýen pikirleriň üýtgütmän aýtdygydy ber. Vesselam. Şu wagt beýleräkde durun ýigitler. Gowuşdan, bide ýene de ýumyş buyuraýhana diýip ýerlerden gaýgyrşdylar. Gowuşdan, "Size ýumyş bar olanlar" diýdi. Ertir ýerden. Şu aly meýdanyna hawl küňü diýali bir şagalan edip uruş oýuny görkezip beriň. Mädeminiň hamynyň sarlydygyny bir göreýin ýene-de. Onda ders gowuşdan. İnşallah diýin. Oğlanlar inşallah uruşdylar. Uruş günleri bütünle ýödgürün. Gurban sapygam her birini aýdyşýaly. Gowuşdan hani maňa ýumşy gasan buyurjak diýip bir ýerden peýda boldy. Saňamy şu gün awşam ödem günü mädeminiň ýanyna berjek. Näme? Öldürmelimi? Hawa. Ýönen tek diýil öldürmeli. Döwlet galada eglinen Gosmurat tapdy. Sana ziyan bolmazmy diýip sorady. Gosmurat, men başym sararyn. Nähiliňiz bolsa ediberiň diýdi. Soňky teklibiň jogabyny garaşylýardy. Ýene de duşup geldi. Gepleşik gala bilen sülfadyň ortalygyny bir ýabyň boýunna berildi. Bir tarapdan Gowuştan, ikinci tarapdan Muhammed Yakup Mehter geldi. Gowuştan ýaraşyk teklip etdi. Özüniň öňkü diýenleriň üstüne zekat tölemekligin boýunna aldy. Mehteriň galyplanmagyna garamazdan, Gowuşt onuň meşhuryny näçe ýyllap dogam etjegini aýtmady. Netiýeňizde kinalarsynız diýdi. Mehter bularyn başyndan saragyty ýerle ýygan etmäni üçin muz tölemegi hemde adam zamun bermekli talap etdi. Bir-iki sany zor döwletiň ortasyna oturup, birini zamun aldyrmazdan soň beýleke goýup bilmejegimizi düşünüň diýip Gowuşt odal eýranyny oýlan zamunlary ýatlatdy. Muz takdy bolsa, zekat bersek şol muz dolar diýdi. Halk garyp, ýetiniň eňizde oňman, sünkünü gepiräýmeseňiz başga dat ýok. Ýaraşyk başa barmady. Gowuştan eýdany durundy. Şo gepleşigin gidip duran mahara döwlet Saraýat baby zamygynyň agdyny Bekmurat bilen duşdy. Bekmuradyň özüne timar berişi, ýatama sypaýçylygy öktüligi döwleti beginepes baý atlatdy. Ýöneminiň güdünne häkimlik söýjüligiň biýhaya od ýanyp durdy. Ego täsiri güýçli bolan garaýapdy. Beginepesiň saraýatda urýan şatysyny nirde duşdun. Bekmurat ýatama newsagyrçylyk bilen galanyň ýagdaýyny sorady. Galanyň adamlary demir gaýadanna berip diýip döwlet jogap berdi. Alyk suwluk şaý gowustulugy, ok ýaragy bol. Bular ýalysydy, öwrenişmedik oglan, göwnüne bir şiýglik duýdy. Emma asar bermedi. Sakı sıkmadyk Bekmurat bir gowuşajak ýaletde de öňütdi. Ha onuň 40 ýaşyny eýýäm okolly. Inni ýeri tutuş tüketdiräýmen. Hezreti Hana boyun tuğulmak ýagdaýyny edin. Webary öňe düşýänleriň boyununadyr. Erteki gün şu halkyň başynda durmaly adamdan birden bolarsyň. Men hyýwy emeller bolmalymy? Hawa, nähili etsin? Döwlet başyna gönni inim. Bekmurat baý. Eden hezretini taňyr elkadan. Siziň bir biwaş halkyňyz döwletiň bal günni bulapdyr. Muňa gadar bilmez diýseňem bärsinen gaýdýar. Han hezretleri öz peýdasyny beýledi goýup size peýda etjek bolýar. Gadar bilmeýän bolsa öz ýanyna çapyp ne adarka? Senin beýdiýäňle. Ey şapontudan türü bormy? Öz türümde öz şaponmaz bolar. Aha, agdyň aýdýany gulagyň eşidýärmi? Keramata dil ýetirmi? Günahyň apar. Meniň öýümi eýemtireýän sogap gadanýady. Öz öýümi ondan gorasam günäm gapýarmy? Düýün mädemin biziň ýaşullarymyza galaňyz gabristan hasap edäýin diýipdir. Emma bizde peýda edýäsgüli ki bigadyr diýeniňden şonam iwal görýän. Egerde şu tözi türkmeniň aýtsy, zäherli güllü. Inni Bekmurat baý, ýang teklibiňe jogap. Emerlarly halamok diýsem men ýalanyş bolaryn. Emma men üçin külli türkmeniň üstüne keteki döwletiň dikmesi bolup oturanyň, öz döwletimde owanmaşy bolup otursa müň etse beýik. Sen geňörmi? Üýtgeşik bir jannary.
tek bir insan görüp ank bolup durun Bekmurady döwlet düşünýärdi. Öz gelegini onu yetirjek bolýardy. Gözüm gara düşündün. Sağlık kedirlerini görüp bilmeyen. Ula adamların aradalı durmuşunu ödümürdüm. Ödümüm adamlara akıl öğretmelim kam ettim. Şoňa şu namına nihan. Demek men dörenimde yoňwaş bolup döräpdirin. Ýöne göli teret. Hem hödürleyen baştonluğunu menden ukuyupsuz adamı yer yıkıvam tapy bilmerdim. Doğru. Şonne men arkaly döşlü, bay bolup biljegmen bilýän. Ýylyň maslahat soraýany men bolardym. Emma bir ýeri bar. Men öz halkymy elmek üçin kerekýäriniň erinde ýara boljak. Meniň üçin şondan ýigirinizi bir zat dünýede ýok. Ondan men ýöneköy at bakarlygam müň paýga görürüm. Men seniň şu wagt işiňden näme diýäniňi eşitip durun. Ula atbek mura. Sana teket ýetmem gerenok. Gayrat etdi. Sözüm ahyryna seni dinle. Maňa diňe öz beýikligim däl. Falan beýik halkyň oğul diýilme gerek. Ana men baýdagym. Men seniň aýdyşyň kysmy beýik bolup, öz ýüregimiň üstünden ädikli ýörep bilmen. Egerde beýikligine bolanyny, beýleligine bolanyny aýtmajak sözümi aýdaýyn. Dören ýerler bolaýmagym mümkin. Çünkü menne şoňa terketsel bir höwes bar. Döwlete tiýin edip, göräýme Hydyr diýenim hyrs bolup çykdy diýip durun Bekmurat. Hany ol, ýyl üçin jan alyp jan berýär. Saňa ardan düşäjek döwli tüýs bir kemersel ekeniň diýdi. Bekmurat. Men saňa tekede diýesim gelenok. Sen görýän göli maňa düşünmän gitse gözüň arman. El bolsa da ýigit ýaş başyňdan diýwana bolupsyň. Döwlet salymlara çeken ýazgarjy garaýşy bilen garaşdaşyny ýere sokarly göründü. Saňa şeýle görünjegine gözüm ýetdi. Seniň keteliň gatar bet. Senden betwagt adam ýok. Bir pursat nazaryny onuň üstaşyny nirelerdir gönükdirdi. Maňa düşünmeýän başga da az däl, dogry. Şonuň ötürü maňa da kyn. Soňra öň kaddyna geldi. Emma Bekmurat, bil, diýdi. Boýnuňdan sallanan bir ketel seni güläden halat edenok. Sen iň agyr jeda münafypsyň. Munyň ýaladym bilen ulak gürleşmem durasy gelmedik Bekmurat atynyň zylawyny gördi. Ýüki her nisikde bolsa bir neme ýeňlerini döwledim. Eýdine gaýtdy. İkide bir-birleri barada oýlanyp hem ýigrenç hem new sagyrjyp gülen hillelerini ýakadylar. Ellikinci baş. Galanyň daşdöwreginde ýer bilen turan şowhun hyýollary depedre sıkyp sýyrlamagy mejbur etdi. Satanlyk bedegleri atlaryň gyrmyzdygyny, agar şäkmenni, ak telpekli, gara telpekli arjanyk ýigitler ara tapardy turdup, torj edilip eýem guroksura ulan ala meýdanyna turdyýardylar. Ýene-de gylys galkyn naýda zarkyllary, hewoş gyýkylklary, bilen bir ýerde dutarmy gyzakmy, gargadyr dilli tüýdükmi gopalmy, naýmy, deprekmi ähli saat goýup beripdirler. Aýdym size Allah urury ýaýrap gidýärdi. O gadim kitaplarda aýdylýan İsrafil'in suwuryny ýada salýardy. Aýdym sady goýuş talap edipdi. Molla nefes dogun iş edinip onu ýola goýupdylar. Hal günkü sanjak türkmen goşunynyň syýynlanyşy adamlaryň kalbyna köp arzuwlaryň tohumy tepeläpdi. Gudratly aýdym saz bolsa gahrmançylygyň çeşmedi bilek ahyryn. Bir batyr akyny gurun edenlerini zaman agada onuň şu saz gulumy gelip dursa ýeközüm bir ýagyny gaýtarar nen ýerini köp nıtaýadylar. Türkmenlerde aýdym sazyň baş uğraha gelmegi göli. O netiýata da gelişip dur. Peltepede, nalyşada, münajata da laýyk gelip dur. Emma onuň gahrmançylygy galkyndyrsy zadyň hilinden däl. Näme üçin ýürüýti türkmen harby sazlaryny döretmeliler? Ol hemme döwletiň goşunyna barmyş. Meýlis bilen şowdur häzir gadyrlýaly bolupdylar. Olar mädeminiň gedir burnuň astyndan dönüm edip gaýdýardylar. Beýlerini ýokarsa bolsa çyp ýaraňyz. Oňa da ýag salypdyr. Her ellerini de bir gylys. Olaryň çykyn haýdyn gaýratly bolsaň diýip beýgirýanyk beşdilýärdi. Ýok, häzir bu halat biz jemagyň kıyamet magşaryň öň ýanynaky dabaratdy. Aňardan ýanynyň ulemelleri, goşunmaçlar bilen mädeminiň öz görünýär. Ol bärdini syň edýärdiler.
Ondan guşbegi diýilýän iň uly harby ýemeller epesli atly bilen bärik bolala şuwrady. Ol galanyň eýletine bir aýlanyny beýletine bir ýakyna gelip bilmedi. Olar näme gerekdigini aňlan ýigitler, goştanyň odurlan bilen tabşyrygy boýunça maşkeden bolup tek ýeter aýrylga bardylar. Sonra guşbegiň atlylary bokurdoklaryny ýörtüp, "Eleňiz ogul gözledymi?" diýip gıýgyrdylar. Ýigitler gaty görmän olary şakylyga ýetirdiler. "Gowuştan öýlenýär, siz toýa çagyrýa, sırtyňyzy moýmulladyp rak soýnatjak" diýe. Guşbegi öýleşden habaryny aýdanny, Muhammed Emin'in gabakman ullokan gözleri bir tegelendi. Düýün kaçyp geleniň habar şone ekeni bu diýdi. Onuň aýdýany Gurban çapykdy. Ol gaçyp baryp, "Adagylym gowuştan elimden alla" diýip arz edipdi. Bu aljylanlykda öýlenmek nirden ýadyňa düşdi diýip soranlaryna ol. Gowuştan aljylar ýalylar. Oňa ahallyň Eýranyň 25 000 adamlyk ulu goşuny kömegi gelýär diýip habar berdi. Muhammed Emin han gaharyna ýarlara gerek geldi. Gowşut sadanaklap durmaň derine gaýtan ýaskermezçilik etmek ýynyşyp ber. Ol guşbege günüň ahyryna senni saragyt diýen at ýer ýüzünden öşsün diýip buyruk berdi. Toplaryň äletinden odasyň. Birdenem kömekçi goşun ýadyna düşdi. Mehter ýanyna çagyrdy. İlerden gelýän goşunyň öňünden çykyp, onu saklamak üçin gerekli şäherleri görmek hakyna görkezme berdi. Mehter aljyrap, "Leşkerden böýürip almalymy?" diýip sorady. "Muňa hasda Zanyanyň han, eýlem näme? Ýekörüň aýtarjakmy Eýrany?" diýip haýkyrdy. Mehter sırtyna tapan degen ýaly sülfady tarap eňdi. Guşbegi uly goşun bilen gara tarap süýüş urady. Toplary ýoňa salypdylar. Saky sozmazdan öňürti ýene de galan üstüne owat sowurjakda. Top süýrenler ýaraglarynyň niýetini somuldyp, sırtyny ýere dikip uranlaryny her kim maş gelip ýören atlylar bir ýerden peýda bolup. Bularyň üstüne at goýdular. Topçular aljangyryk ýetişdi. Emma has aňyrdaky, has uzagat ýan toplar biýitleriň üstüne galanyň içine daş ýagdyryp başlady. Oraň arkasyndan çykan lek-lek goşunum ýer tüýşen ýar bolup gaýtdy. Atly goşunlar toýun turdup hüjüme başladylar. Tezden olar yeňil toplaryň öňüne geçip, taragtly ýaş ýigitleri ýere çekilmäge mejbur etdiler. Indi ýöz atlylarynyň dayanýan toplaryň uruzy kişi etrap başlady. Galanyň içinde giýri deşik tapar ýal bolmady. Ýagdaý bar hazırlaşýady. Ine birdenem öňräkden bäri hakky sok gelýän bir topar biýalas ýaryldy. Olar ilerki diregöden çykyp gitmek bolanlaryny türlenişip süýüş uradylar. "Sen ählimeri gyrgyna berjek" diýip gowuştanyň ýüzüne bardylar. "Sen näme? Tohumlyk galaýsak diýämidiňiz? Heleleňizem ýanyňyz alyp gitmäni ýadyňyzdan çykarmaň. Sen oňa aladasyny etme." Äli şinne şulap gelen topaklarynyň astyny alňasap, bulan bolsa ne hil bah kesjeklerini bilmän durun adamlaryň arasyndan gülperini dadardap çykdy. Barıp ýankylaň öňüne aýlandy. Kellesindäki böwrüni ýere bulap urdy. İl ýoňdan barýan ýaşulynyň gözüne barmagyn dürtäjek boldy. "Taşla telpegini. Ali geý meniň böwrüýümi. Gowşutan. Şu namartlar gitse, şu ýerden gıynaşlaryny tasaryp gitsinler. Egerde telpegini goýmasa kelle bisini bilen al." Edil gabatdan gelýän baş telpekli. Ayal köýnüginiň aşagyndan erkek geými görünip duran. Melis ýakmenni. Biri iki tapançaly, galaşly piyada ähli adamlaryň üntini çekdi. Uzan boluşdylar. Ýangy toparyň arasyna biýinjelik garalaşdy. Bu gelýän Şalka Batyryň bajysy gannar bolup ber ýer içinde kän görünmeýän udanny. Onuň adaty bolmadyk daýaw göwresi bilen çaýkanyp ýürüýüşi, ullukan gözlerini eýlek-beýlek agdarşy ne hiller dälişi görünýärdi. Ol gelişine ýangy topary bir tynlady. Bir kysantyn tanady öýdýän. Uýun goluna sorar halgady. "Ne hak dökün ganyňyz üçin bir gan aldym. Şu magatky. Ulylyň orta arasyna gelip durny işiňiz üçin bir ýanyňyzdan ýatyryn" diýip tapançan ýerine aldy. "Gaýratlyň. Şundan beýlek bir ädimet erkekdiňizi bileýin." Uruş dendelesinden başga şu töwerekde ses kelem galdy. Durunnyň ýerine aňtan goldy. Topardan gaýtawullarly hüňürdeşdirdi. "Sen ganzyk, sen entek öňkü ganyňam tölersiň, munyňam." Olardan birisi, "Ben uruşdan gaçamda gowşup duran hasabymyz bar" diýdi. "Bolýa. Şonda ýene ýaşulyň 25 000 adamlyk uly goşuny
Ulaşmasaňyz bir goý bolsun edýär, söýene ağırlanyňyz, ağda şansyňyz. Topar ýygyna dorandy. Bir salymyň içinde bolup geçen waka, garry urta aýal uçagalar üçin melheme urildi. Garaýşlarda bir ruh aýgyt ýemeli geldi. Gülsenem ýoňa saýlandy. Goşdagy, biriniň atyny ýaradan maňa alyp berseňizle, men ugrunlykda dögü känlugdym, men ursa sıksak. Hoş bolup ýelgirip duran goşdan, gerek bolsa atam tapart ýaragam diýdi. Berekella. Siziň ýar diýananymyň bardygyny bilemsoň, mädemim bilen uruşa başladym ahyry. Öz beýigine çykyp, töweregi hin tarap duran goşdan ýanyna kirdalara. Toplon sesine adyldyň. Näçe saklap bilseňiz saklaň diýip görkezme berdi. Täş terdarly Kelhan kepeli, uru tire terdarlaryň üstüne saýlamy ýigitleri ýanlaryna aldylardy. Oklaň aşağı gülüp toplo tarap ýeňdiler. Tekeleň toplon üstüne gözleri ýok ýal girýändigini hal gün gören topçulary ýene de alzyraňlyk getişdi. Gümpürli derrew haýallady. Goşunmaşlarynyň gyssama bilen hiwatlylar tekeler ýene de ýyla terpikleri vurdular. Olaň saň has artykmaşdy. Toplar ýangadan arlap başladylar. Tekeler galadan çykyp öýlerine birgen täze güýçler alyp dönüm etdiler, ýangadan ýagy bilen ýüzbeýdi boldular. Toplar ikinji gerek haýallanyny, goşunmaşlar nökerleri gamsy bilen hüjüm etdirdiler. Az salamdan gümpürliler ýene de güýçlerini ýal etdi. Emma tekeler olara udak gerim bermediler. Şeýdip iki taraplayın füdönökleşmek gün gün dowam etdi. Saragtlaryň inni galadakylary arkaýyn topa tutup oturmaga ýol bermejekdikleri her kime de ma'lumdy. Öýle namazyna haly hiwollar hüjüm tawdatdylar. Namazdan soň mädemin dergalap bolup täze güýçleri öňsürdi. Saragtlar hem ýylda dyn zarap oturan daýy ýigitler salyp durdular. Daňa talberdi peşkip. Hem işeki ýaly iki tarafa teredip duran goştanyň ýüri her nisikde bolsa adatdakynyň ýagtydy. Munyň hasaby boýunça uruşyň aýgytly portotlary başlarypdy. Üstüne ýangrap Begnepet baýylyň Annamrat todonyny gelip ýetişipdiler. Ora epetli ok ýara getiripdiler. Ondan hem ileri hem de aşağı tarapdan kömek gelýänini eşdenliklerini habar beripdiler. Hüjüm hiwollar netije beren okdy. Geçten soň Oğuştağının ödem atlılar öyle sögüşe girdi. Ol sögüş edip ýörke, täze habar bilen ödünün külü ruhlanırdı. Udak wagt geçmän ka Oğuştağın Bekmurat baýyň ödüni ýetir aldy. Agşama uly sögüş kiparlady. Muhammed Emin han giýişki namazlaryny okumak üçin çadyryna gaýtdy. Agşam serdarlaryň biri Ural Mehmet dönme özünün günü köşegöçden soň gelin netijesini aýtdy. İlki başdan üstüne sürüvermeli ekenik. Mehdemin hem zudabır süpürüp baryan harakat däl ekenni. Goştan ileri gaýrak diň salsynmy ýa-da mehdemin üstüne sürsünmi? Özüne daýdýan goşduň gıýbatdyr ötmäň diýip täşterdaryň ýygyny sezeşdirdi. Polat mergen öz pikirini ma'lum etdi. Goşunyň hemmesi mehdemin näl? Siz şonu aňlamadyňyzmy? Sen näme diýjek bolýan? Men diýjek bolýanym, hidaňyzy çykarmaňdy sürberin üstüne. O zatlar ölmäni garsak, soň ýuwda hunyň torar. El bolsa ýuwda huny barlygyny aýt. Polat mergen, bütüniň süýünde de sen ýeňek yetmäni oturjak däl o. Ýöne bihuda ýeňe gedilýän näler? Her ki küngüre ýaly ýaty delpek sen tasalypdy, bilýärmiň? Sen yetişaydın da madal ýoksa maljakdy diýip täşderdarym gyzaratly söz tapdy. Ýok, mennel. Oň özi sen janyňa ýetişdi. Ýeňlen kişi boldy, dönüp tägdi. Şondan soň o ýigidiň ýylgyşyna gözüm ýilmedimi? Tanadyňmy sen şonu? Tanap. Näme, men onu tanamak derdim Mahmudy. Tanamaly ekeniň. Oňa Amaniýa serdar diýer, eşitmeýärmidiň? Amaniýa serdar? Şomy? Dürünte benim neme edip durmadım da. Gördün ahyry. Täşterdaryň setinde bu gelek öýlerin maksus bolmadyk garaşyk duýuldy. Men hem diýenim şo da. Emma näme üçin inni şo alamatlardan soň hak sözi aýtma gaýratyny çatanok. Bolýa ho, Allahyň aýtaly. Hani naskärin alsana. Bekmurat teke şol onanca hüýlenim bir ýalançydan gitdi. Ola töwregini alyp duran goşudyň mollany pesiň täşterdaryň
Gelhan kepeläniň Şalga Batyryň, Polat Mergeniň, Sahit Niýazyň, Sanjyr Pelwanyň, Döwletiň, ýene-de onlarça adamynyň gannam durun gylışlaryny, gan görünip durun gözlerini, niliniň ujunyň tütte çykyp durun tüpeňlerini teredip entek diýir käwildi. Ýöne şo wagtym onuň hemmesiniň munyň özi ýaly bolaklarynyň gelýändigini, oňa kimsiniň maňlaýy şor bolandygy, kimsiniň tentekli üçin yetip bilmeýändigini anlaýardy. İçinden gyzalat berýärdi. Barja günäsini, özüniň olary böwüt bolup durýanlygyny görüp, halas bolmaň hatyryny iň gymmat zadyny bagşlamaklyga da kaýyl gelipdi. Zanyma degmeseňi, hana özüm aýdyp, ornum bereýin. Şoň ýaly ýarlyk alyp bereýin. Döwletdäkiler kellerini zanyanyny güleye kaladylar. Bir huzum şükürdünem alaý diýen. Ola akylyna elenip görmüş. Pordy pikiri bilen ýüregimiz ulap durmasyn, gowuştan etlerini. Ýene-de seni kowumdaşymyň ganyny dökmändim. Dökçegem derdim. Men şu okulyn sen dönük pikirine garşy atmaly bolýan. Polat Mergen oňsyny ýetirdi. Bular ýaly mezhepsiz, düzgün beýliligine üýtgenini gözi ýetse, ýene-de ähliginden öňe geçip görsin. Ýok edin, webalsydy. Tüpeň dedi, telim yerden çykdy. Jinayatkar aman tapsa, şu zemgetdäki adamdan her gaýdy üçin agyr jedadyr. Halal adamlar şuň boyuna düşen bir jedadan halat bolurlar. Gowuştan adamly ýüdünni. İyileşler. Gowdy insalyň. Erter inşallah mädeminiň tepede koljak güni bolar. Allah bizdendir. Polat Mergeniň her kötü hakyny pikirlenip ýören döwlet özü elhefus bular. Ula adamlar betguman miýada şenin aşy ýaşlymy? Bular ýaly pis pikirli adam inni hiç wagt ýyl getirmez ahir diýip pişirdi. Inni gawat ýerine el Polat kaka seneme diýip ýön netijesini aýtdy. Polat Mergen ýan bermedi. Ey ýenim. Dünýä sylsyrymdyr. Hala anda atdymagyn. Gowjutdan hakyt ýeňerdi. Oň ýüregi bitin. Şu adam bir zat diýse bir ýanyň bar ýa. Hemme zada adamlara da, olaryň ukybyny da, akylyny da, batyrlygyny da tankydy garaman bilmeýän döwlet şu ynanjy gelip başlady. On soklu sowada bolmady, göräýmäge parlankuş. Aýtmaklaryna görä hamy galyň adam ulylyň gözüniň alnyny görülmedik agyr halatda. On soklu umyt bermedik ýagdaýda dogurdy, garaşylmadyk ägirlik görkezýär. Bir tewekküllük bilen ähli zady humara goýýar. Döwsürüm alyp çykýar diýenim ýokdur. Ýok, badam gazaby ören ýensiden ýüredi. Ýedilse men kesenok. Gaýtam, be munyň bilýänini adam bilmez diýenlerden. Bir pikire sümüp, bölüşip sürüşüm ýürünok. Ukudan iştädenim getirenok, ruhdanam düşenok. Elbette bedenine güýç awarsız kän bolmaly. Muň gelýän netijeler nähirler saada gönümel ýaly. Emma wol iň sylsyrmy zady hem saada edip bolýarmy şahyry. Adam gıybatı iýgensem piňalanok. Batyrlygy gylys urşakda aýdanynda başta şoň bilen öňe çykan adam. Mahlady gowuşdan döwletiň gözüniň öňünde el ýetmez bir şahsiýeti ýögelip gitdi. Daňamat manka anny wagty beýgül totama ýördi. Anny wagt biriniň uýurmagyny mätäjem dälili. Aýu anny wagt gize hakyt gaýyplary gördüm. Ulu sede towa serdar goňşy bu nertebe ýerden çykmaly diýip şu alaňlygyň içinde bir hoş habar tapdy oturuverdi. Agyryndan Hudaý eşitden totemezi. Ýaş habaryň eşitdirip dursaň, şondan uly goldaw ýok. Beýgül totamyň her begenderinde bolşýary. Epeleň süňňi bir ýeňledi. Baýaky şowuny düşen sapagulçuluk iýmisalalyk bir oturundan soň, Gosmurada hyýwa goşunyň içinde yapyrylman gezmekligi mümkinçilik döredü. Benim üýet hususy işini amala aşyrmagy gowlukdy. Birden kim bilýär? Kimiň aşkynyň süýjekdigini? Ýok. Tekäni ýeňip gidene ýokdur diýerler. Ýöne Allah bilsin uruş turda. Ýetişmän galaýdy ondan gar köýjek. Ana ýetasat şol. Şoň süýnem kelläni etege salmaly göli işini bitirmeli, ondan başyny tormaly. Emma bir alyňy saklygy
Saparmet unamadı. Yonkavşam betpel şemine salıp, işine amala aşırı yakınlaşanını onun takladı. Sonra Osmurad'ın öňüre diýen dady, "Näme? Men ertir öz ýerleşdirme garşyşaýmym" diýdi. Saparmet muňa, "Men näme öz ganyr kowmdaşlarma garşyşamokmy?" diýip köp manyl etdi. Saparmet dagynyň özlerini barşyna ilki günlere bir düşünük sözdük. Toňa bakap öz boluşly bir aýratynlyk, özüne de ýakymly aýratynlyk duýan Osmurad onu sıyınladı da sala zıylgırandan duyman galdı. Köreköňüň ýoga hunlen duşu akynny Osmurad hiç kimden hiç ta soramanny. Hiç kim oňa aýdandyrmady. Ýa-da gurrun bilen şo işleriň bir sapaga düdülýändigini Osmurad häzir düşünip galdy. Şuň kötegeçde Osmurad öz şaklamalaryň dogrulygyny hatym görýärdi. Goşun hüzüme girýärdi. Onu ýerinden gamsy bilen, gylys bilen saýgylap sürýärdiler. Emma yaragy her hili işletmek var. Onun sapy teň elinde ahyry. Biýagdaý aňyp, hany şuwlamakçy bolunurdy. Şuň 3-4 sany emellaryň zanlaryň jehenneme iberlerini hakynda da aşaklykdan bir gurrun gulaw degdi. Osmurad öz ýagysyny gözden tapdyrman, sülsadyň içinde boluverdi. 53-nji bas. Hicri sene hatabynyň 1271-nji ýylynyň Rejep aýynyň ilkinji güni, miladi sene hatabynyň 1255-nji ýylyň 19-njy marty. Muhammed Bey'nin haragata gelip düşenden 19 gün soň Asman padşahy göýül ýalgyzarp dowdy. Ol gurbany etdigim goýa diýersiň. Iki musulmanyň gaýgyrman döküşen gadyrganyň işbiri görünip, şondan renkalýany aldy. Bugün tegoş edil, düýün kuýlan ýeriniň başlandy. Ýöne iki tarapam belli etmekligi ýüreklerine put edýän ýaly, ähli güýçlerini sürýärdi. Maklafi düýünki girişilen baş tegoş geýjeki amykly hareketmeden soň täze güýçlerle tutuluşdy. Ýene de toplaň aralagy, gaplan demiri ürji boluşy kemen zyny topragy düşen tekeleriň gözleri ýok ýaly bolup, topsuryň üstüne soluşy. Şuň jepparata diýen topsuýynyň soňy Yetirlikde gurrun görmegine göre, topsu bolan gününden nälet okan hyýgulkän bolupdyr. Şeýlelikde bir gele hyýgullar tekeleri gyzyp, gala sırtlaryny diýerýärdiler. Bir gele tekeler olary süden ökledip arkan terpikdirýärdiler. İki tarapam arasyndan nepesini dürseýärdi. Ondan iki ýyrtyjy ýaly ýangadandan bir-biriniň bokurdygyny şeýlemäge, etini şekelmäge topulýardy. Düýünden bäri ýaranlary, daýlary bilen bir sapda höwüşip ýören döwlet öz taraplarına köp bida şekilýäni görýärdi. Emma adamlaryň ruhu eli, ilki başda goranyş günlerinden hat ýokardy. Nepetleri durdy. Şuň ýaly, deňlikde garpyşy örsek armanymyz ýok diýip, Tanzar Pelwan fereştilýärdi. Çaryal üýtgüjük şeýilip görkezmehedi. Maýazyna gelen öz agyr eli bilen galmada döndürýän nurun soň, bu adamyň Pelwan adam ýönelgi almanlygyny ýene-de bir gelip gözüň ýetýärdi. O ýyl Şnaryal oğulnalyryň Tanzar Pelwan şolur ýalytlerden hem beli bükülmän çykan atalaň berdi. Polat mergeniň gözü gyrady. Adamyň sergilek ýerinde. Atyma gelen tuk gördüýärdi. Ene birden döwlet onuň elindäki tapançany ýere gaşyryny gördü. Ýeňip ýanyna bardy. Polat mergen şep bilegini tutup bilmän aşağı sallady. Tanzar Pelwan bilen onuň goluny derrew daňdylar. Gapdallan ýany anamra todundyny, şalga batyrly goştan gaýrat ediň. Mädemini şunalar inşallah diýip kesip gitdiler. Polat mergen öz geýleriň biriniň uğratmagyny deňe sager bilen işläp gyra tarap çekilmeli boldy. Meýlitin öz atynyň zylygyny tapdyrman bir nökeriň tartyna gonyşyna döwlet ankardy. Şo wagtdan bir mehnet nökeriň gylys göterip öýsüne ýetip gelýäni göz kaklaşdy. Ören sakkan hereket etdi. Be golele getirmän, naýdan nökeriň şiş garnyna diýret duruberdi. Nöker öz emeline öz galip boldy. Ýalaýygyň uýundugynyň görnýärde peýda bar ekenini, şonsundan käte utanyp ýören oglun häzir buýsan süle goýlandy. Birden bir nazar daýysynyň atynyň tüýdirilip gideni görüp galdy. Dayanykly adam atyň aşagyndan aýagyny kara çekip aldy. Ony ýança döwlet bilen Rejep saýup ýetişip onuň daşyny galladylar. Daýynyň öz ogullarynyň biri boş atyjyla ulap geldi. Aýagy burkun nazar demir töwüşmegini dogam etdirdi. Ýerde ýatan ýölu ýaraly köpdi. Olaň arasynda tanalýan mazerli. Halha gurt uzun.
Benden iýdil ýara wamydy näme? O bir nöker bilen uzaklaşyp ýenýär ýatyrdy. Olaň ikisi de pyçak bilenmi, goşa barmak bilenmi, diýişleri bilenmi näse diýsen dyrjaşypdyrlar. Döwlet adamlaryň bir-birini bir watlamagy, arasy wadan mahrum etmägi beýle ölümli sıtraşmaklaryň sebäbini bir wada beýikýär bolýardy. Kellesini gynançly ýakalady. Tegoş adam jehetleriniň, göwreleriniň üstünlüğü gidýärdi. Gara ýerde arkaýyn ýatmaklykda mesir etmedik betwagtlaryň başly barat läşleriň arasyna gaçan goşulyp goşulaýmaly. Bir ýerde azyl fasalanýardy. Ölmegi hiç kim isleýän. Emma adamçylyk mertebäň depelenýän ýerde, özüň syýynlaýan üçin syn ýaşaýyş guturýar. Namaz zulüm, sag zulüm diýip. Öz ýarlaryň aslynda ýaşamak adaty badamlary ente gaýat. Inneki netillerim. Başgalan inneki netilleriniň asyna düşmek howpuny açsakdygyny duýmak aýrgans. Ya almaly, ya da ölmeli. Bular üçin üçüncü ýol ýok. Döwlet ýerleşleriniň garaýşynda kebik hukugyny, mamly dynsymakdan emeli gelýän bir ynamy, keşplerine goýrat kan reňkem ýaşar görýärdi. Namadlarda kanyň doğrulugy bilen açsapmagy, ştoprow bilen ygtyýarlygyny doğrulukda duýmaklygyny çykmasy. Yaragyň mehrewiz arkalygynyň arasy bilen eşdilýän tögüs gykyrklary, ah wah sesleri, iňilli, gara tarapdan gelýän nalyş depetasyny üşürýärdi. Günüň tutulman, dünýäniň ýykylman nurşuny, Allahyň üýtgeşik bir gadap etmän öl benneleriniň bir-birini beýle kerçe berişine paragat tomoş edip oturuşuna aklyň haýranyny. Döwlet öz guru bolmadyk ömrüni şuň kyýaly pazygyl wakany görmänmi? Ýa-da tanyş garnaş, ýeri adamlaryň maslyklarynyň üstünde at dawradyp gelmäge mejbur bolupdy. Emma ýigrekse öýe durmuşyny şuň kyýaly gerimli, öýle diýen işinden göwüniň häzir kyýaly hoş bolup ýaşan wagtyna melen okdy. Egerde bu mukaddes urşa çykan halkyň kidizik bir agzasy bolan ýigrekse, öýüni şeýle göçkün tapýan bolsa, ýyly öýü bilen deň aýagy galdyrmagy başaran ägir, goştugan nähir duýgular başdan geçirýär. Şuň kurşa hem mahsus bolan adatlaky din zalışdan soň, döwlet hut darbaşyk sungutyny görkezýän ýaranlar bilen goşulyp ýangadan garpçylyk ýerdi. Iker bilen destem işleýän şarynyň sırt tarapynda peýda boldy. Ýüzüni garşa tarap öňürüp öň ýanyna şowdur bilen geýdirilip ýören iki dan nökeriň birini süýünüp gylyşdyrdy. Ondan emel üstüne emel tapşak bolup ýözüni töwekküllük ýan rüýan meýlise gyýyrdy. Şowdur bilen arka meýlis, şowdur bilen arka. Arkaňdan akmarlyk halmasalar, inni biýitler öňünden gelen ýagdan eýmeni okdular. Onuň hüttünden gelýärdiler. Günüň ýeti uran mahaly döreýän. Öňünden gelip, "Ali bilseňiz armanym ýok" diýen ynanjy dogry uýýardylar. Döwlet öýleriň töwüs ukyplarynyň barha artýanlygyny, darjasykda bir-biriniň gora hüjüm etmek tärini barha elalýanlyklaryny tutup hedeledinýärdi. Gaptallan dawrdaşyp barýan, oğuştan başlyklaýan bir topara döwletiň göz düşdi. Ol töwüs bilen özüni köşe açyp, urşa hem telinjam berip barýardy. Oğuştaryň gatyr töwerik diýenlerini, "Adamlar, düşmanyň beýle tarapy ýan ber urandyr, gaýrat edin. Adamlar, ataşyr epe ýaly, şalga batyr ýaly, bolat mergen ýaly gurban sapyk ýaly töwüşüň." Döwletiň ýüregi bir tolgundy. Şu dara diýildi, dartgyny ýagdaýda atasyny ýadyndan çykaraýana däldir. Ýöne ataşyr epe, şuň kun özüne köpçülükde orun tapylmän, beý guramasylykly jemaatdan çetleşen üçin döwletiň oňa el degýärmidi näme? Sürüniň arasynda ýetip gitmekle orta goja sydamajakdy. Oňa saýyrdanlyk, başbaşlyk gerekdi. Ýeriň arda hadar orta urplugym gojany kanagatlandyrokdy. Şuň kun ulursyň talaplary ýekemeklik, ýekgözlük häýatine laýyk gelmän, goja kösenýändir diýen pikir haýpyň getirýärdi. Oğuştan hoş havarak belli. Bolsa da ataşyr epe ahirim uğrunu öttür. Madaly Polat mergenim ýangadan hatara gelipdir. Ataşyr epeňiň niredidigini eşden Tanzar Peýalwan bilen Polat mergen şu tarapa syýryp urdular. Döwlet özüniň köp wagt bäri döwürjeýän çeşmesini şuň adamlardan tapýady. Dörýän kenni. Emma diýilerde ýörüm diýen nähany boyun almaklygyň batan tagmas saparlyp, onuň derigine ýeňmekligi bolan höwgeti uçguny ýylrýady.
Heýgollaryň hereketindäki bir sazlaşyksızlyk döwletiň nazaryny tapmady. Dagy nähil boljakdy. Eýsem olaryň içinde insaf azabyny çekýän azdyr öýdýämiň. Özüň ýaly bir musulmanyň öýüne eýe bolýanda Qur'anyň haýy süresinde adamçylygyň haýy kadatyny ýazylypdyr. Gowumdoşluk duýgusy oýanyp, gany birini ýarak çekmäge goly galmadyk gypdyr öýdýämiň. Gali bertedir. Bu gany boýuran gözler görüp durkan, bardy ýeňiş paýdagyny dikaýeňde de höküm türmege däl, özüň parçalatman bir ýerde ýaşaşyp da bolmajagyny sözýän ýokdur öýdýämiň. Her kuşun gyzaranyny mahaly. Ýöňe da kun gowuştany täze habar getirdi. Öten akşam Pygo goşunynyň bir tümeni permany ýalňyş düşünüp, niradyr bir ýere megerem, Eýran tarapdan kömek geläjek tarapa gidipdir. İleride ýöňüm Pygo'lyň uly güýçleri uruşa peýdasy ýetýärdiler. Ýöňe bilene şuň ýagynyň bir synaty satasypdy. Gali berdi. Şo tümeniň ýalňyşanlygy ýokmanmyka? Hakykymyka? Ýa-da bir ýerde başga uratdymyka? Ýuda hunyň saparmedin. Onuň ýeginleşi amanya sirdaryň, beýaşymyň ýene-ýenilen edýän tagallarlaryň netijesi bolaýmasyn. Eýdem şeýle umyt bildirmäge gerekli faslar ýokmy? Üç çipti bäri iki tarapa terede bizar çykan gowuştan. Ýa-da-ki ýagdaýdan peýdalanmakçy boldy. Öýle namagynyň soň ähli güýjüňi sürüp mädemini umurmaly. Adaşan bölüm geldimi gelmedimi? Mädeminem şuň saragyty ýer bilen ýegan etmegi ýüregine du. Bir ýerde zor bar bolsa görkedi buýrady. Bigedek ol goşunyny iki üç tarapdan goýberdi. Leşker ýaýbanlanyp giňişlikde hüjüm etmäge maýaldy. Meýdan açyldy. Bu sulda urdunum, Pygo tarapa agdyk berip urady. Tegeleriň saplary ýukarak geldi. Gowuştan iki waka at dabradyp ýörüşine oňa herinzan berýärdi. Täsir ýok. Ähli utamyşyň bilen çep tarapadyr. Gepele, towtamyş bilen sagzyla uputadakly. Mehmet arny gurban. Ähli ata faryk sarry bilen aryrta çepler ýapyň. Hazyp bilen saýlamy ýigitler alla ýagynyň sırtyndan ur. Eýdem de boldy. Ýygullar domaýadylar. Şonun peýdalan topçularym gümpüllüsini köpelditdi. Galadaky ilat ýüregi howlap, inni dölelüň içine oturylan okdy. Zeminni hümer bolup, galany ýaryn ýedi. Gala uly ýylaşykdy. Gözüň öňünde perzentleriň ganyny ökülýärdi. Gardaşlaryň, ýan ýoldaşlaryň şuňy parçalanýardy. Haýhyt ýürek oňaçdar. Udan bilen, ýeýem at ýaragedinden gülsenem, galan üstüne aşanny. Elleri hadalymy, gyrkyryklymy ýüzlerçe aýal görülýärdi. Olaň arasynda Xangelli sokuýunyň gaýtarmy uýasy Güljemal başlyklyň ýaş maşgallarym känni. Uly kiçi tapan ýaragyna ýapyşdy. Galanyň daş etegi aryň öýjügine döndü. Daýdasynyň erkek eşigine girip gaýbatly serwady öwürlüni gören Süreyya şo dartdyň ýagdaýda bälçiklik ýatdan çykarmady. Ay mädemin işiň aýdanlar, durunny gaýratyň bolsa şu pelwanyň öňünde. Pehlewanlarynam, bahadurdurnam, degmedige degen daldyryn. Nama, biziň teke mädeminiň galasyny urupmy? Argodyna el garypmy? Ojagymda da goýjak dälmişmi? Anna Bakçan, sen baralar saklap otur. Mädeminiň indi dädesini ýandyrys. Gowuştgan, goý bir adamlary, goý şolsun teke. Gowuştgan ahyrym, dergödeleri açyň diýip beýgirdi. Adamlar, düşmany urun. Watan üçin kowumdaşlar, ar namyt üçin, erkin başymy üçin. Elnilen ýaragalp sevenenip durun halk, şonu eşitenden çem gelen ýerden fiil ýaly şowduda çykyberdi. Şol teke! Barşyna da düşmanlyk arpyşdy. Toplum tedinni bütünni haýallady. Taragyň aly meýdanynyň ähli ýerini aýyrgan şeýle diýdi. Heýgollar inni gala dökülmek tärinden el çekmeli boldular. Atlylaryň arasy aýaly erkek piýada töwüşizden doldy. Atylýan ýaralary maýga almady. Toplara lalaşdylar. Gojalar garry köpek ýaly ýarýadylar, hilkelýädiler. Yetkinjekler oglanlar gurt sagat ýaly böwsýädiler. Aýallar pişik ýaly dyrsanaklyýadylar. Aran ýaly aslaşýadylar. Toplum nillerini ýapýadylar. Şol teke galan sinne hep derse bulup ýatan mehelle iň bolmany ýüregine gowdy diýdi. Şol teke ýok, bu töwüş saklygydy. Öýdüne de bu saklygyň häzirki ýaly gerimli, häzirki ýaly ýerini işden wagt boldymyka? Gülsenemiň bir nöker bilen sarmaklaşyp duranyny döwletiň gözü düşdi.
Nöker hem Gülseneme yara tutýady. Hem de öz ýoldaşy bilen birlikde Meýletin bedegini ara alıp ilerletip barýady. Meýletin özi ýokdy. Gan depeton orun döwlet ilkinji nökere tarap atyp batly delsiledi. Gellerim garşylaşan bat bilen tugdurdy. Ony ýansa Meýlet atyň aşagyndan maýmyn ýal boldy çykaýdy. Çykyşyna da beýleki nökeriň boýuny kemen datdy. Öz atyň tersine gaňragada nöker sabyt taşlan ýary bir ýere ýazdy. Ursun jümüşine gatrak uran Gülsenemi gara golleşdirmek üçin aňyrak uradyny döwletiň gulagyna bir ýerden şemşat daýdan teti geldi. Ahy täzegül Gülperi hakyk bir nökeriň garnynyň gylyzyny geçirýärdi. Gaýgyrman şunuzy bermelekeni. Beýle ýanyň birisi uzanyň urusyny bir görsediň diýip teslendi. Şo wagt garjan gurjunlugyň gyýkylyň arasy bilen ahallar gelip ýetişdiler diýen tetler gulagy degdi. Kimdir biri olar bir ýam geldi diýip düzetdi. Ýöne şeýler ýaýlananypdy. Kelleler şeýle bir gylypdy. Bir gapdaly bolan üýtgeşikli beýleki tarap duýmandyram. Duşmanyň saplarına alzyraňlyk getişdi. Ýöksöglep urady. Ýeňmek umydyny giderenliklerini, ruhlarynyň öçükdigini bilmek bolýady. İlerik tarapdan gyýkylyp köpelýänligi ýaşkar boldy. Döwlet tagyryň tögüşýän meýdanyna gyfysy kaf artdy. Mygyllygy görüldi. Tüpüň sesleri bütünlüğü gally. Bular arka usuly bilen ýöderine kem yarataldyrman gelýärdiler. Birdenem döwlet dyýdynyň ýokary ýanyna bir ýit agyr duýdy. Gan saklamaň arazyny ödledi. Goltuğunnak ýagryny aldy da uýlugynyň putu daňdy. Birdenem nireden ryskan Serdar epe gelipdir diýen üýtgeşik bir lawa gulagyny ýaglandy. Kakam ýaşa döwletiň ýüregi bir bökdi. Kökreğini doldurup bir dem aldy. Öz ýanynyň eýýäm öýlerini, garnaşlaryna habar berdi. Şu boşluğa bular näçe ýyllar, neçeme günler, sagatlar garaşypdylar. Onuň diňe diýerligini bilmegem, dökeniň söýür bagtdy. Kakasy bilen duşmagy, oğlun howlugy ýady. Şo ýyl atyň boýunyna ýapylan kakasynyň dikerinligini gözü bilen görsedi. Oňuly bilipdi ýaňadan bir tögüşdi. Ya biri var. Ýerli 4-nji baş. Türkmen Hekra tarapdan gaýdanna Mustafadan başga-da onuň san ýurdaşy Serdar goşuldy. Jeradan tapmak üçin olaga şundan gowy iskalgy ýokdy. Serdar bilen hüýler alşan atlylar inerli nehiye olsa yine de duş sortip ayrılıştılar. Meşkedi hem bularla uğradı. Yol udak. İyini sıkış bir ölçü uken. Bir yollar adamının dayağını, gayratlısını saylap beryen yollardı. Kara bir aylık yolu. Onun meş atlının biri şitilemen iki geplerin içine yokup maşadı ettiler. Bular Ferudin Mürdeyanın yığınına koşuldular. Meşkedi Serdar bilen işçen gatnaşlaşmak üçin ýol we gepleşdi. Serdar şuruş gutaryndan soň Abdurrahmanyň gözlegini ýürütip aýtmakçydy. Ferudun Mürde köşkden uly goşun toplap Saragata kömek bermeklik tapşyrylypdy. Emma 5 ulagy çekýärdi. Şu arada Meşkedi Serdary agy kişi bilen duşturdy. O bolsa usta Kasymlar bilen bolan wakary gurrun berdi. Türkmen Saragtynyň gulagyny, derýanyň güneş tarapyndaky köýeni gowanyň ýerini gurulup başlanan täze Saragat galasy hakkynda habar berdi. Bir hyýwanyň soňky wagtlarda ýözüne tarşyny, Eýranyň halamaýan üçin görülýän şärekeni. Usta Kasymlar hem şu tarapy güsüp baran bolardy. Taýýarlyk işiniň ýygy ardy gelmeýän üçin Serdar ýözüni haýal etmän Saragaty goýurmaklygyny talap etdi. Ferudun Mürde garşy bolmady. Onuň şeýrek netem bar ekeni. Serdar dagyny Koratan galalaryndan ýygynanan 400 atla goşup Hasan Sebzewarynyň başdanlygyny ýetady goşundan öňürti Saragaty urulyp goýberipdiler. Atlılar ýol boýu gasyp terip barýanlary sürü mallar duşýardylar. Bir ýerde bulary saparak tagamga bat gelýärdi. Saparagyň ýerine ölermen gaýda gelýän eken. Serdar ony ýanyna aldy. Ilerden goşun gelýänini agan hyýwollar ýoň saýlama bölümleri bilen ýollar taklaýardylar. Eýran atlylary ýetip gelenine olar badabat sakmaşyga giriş bermediler. İki tarapdan pelwan çıkarıp başa-baş töwüşler teklip etdiler.
Megerem heýollar wagt utsak bolýardylar. Şoň düşünüp oturdylar. Olaryň saragatda bolup geçýän aýylgyn kelle kesişiklikden daşrakda bulutlar gelýän ekenler. Eýranlaryň sany metemälim azdy. Ýöne ýerden ýene de bir bölüm gelýärdi. Onun daşary Hebdeweri, Goluydak galalaryň hanlaryna gysgaly sapary berip atly talap edipdi. Sakmaşyk aňyrrak şekderläýmese garada Eýranlaryň ýagdaýy gowdärdi. Bir daýy önekör atyn dewdiläp, ortadaky meýdanyny iki tarafa sarpurýady. Haýwat atýady. Gaýwary bilen başa-baş döwüşdi, Tegoja Serdar skarman boldy. Ol bir böwetleri saltrak ýolun aýyrmak isleg görýän ýady. Ýeli gizap turun, öz topragynyň kuwat alýan Serdar nökörüň kän salymyny görmedi. Nökör zordan zanyny uturup atyny gamçylady da öýlerini katarap jüne berdi. Şular ýaly başa-başyň 6-7 tanty bolup geçdi. Olaň haýsyny hyýu pelwany, haýsyny Eýrany kürsem geldi. Tüýs başbulygyň bir bolan Mustafa hem ýöne oturmady. Ol öz garşydaşyny kimin datyp alжyratdy. Telim gerek atdan agdardy. Başyna aýlady. Gürtüň maksady onuň ayakman ýomut bedegini elinden almak ekeni. Pelwan ahyryny atyndan bidar zanyny uturmakçy boldy. Bedegin zulawyny elinden alan gara wol kürt tapyrdygyny bermek üçin hyýgolynyň elinden kowlady. Nökör gaçyny ahmal görüp ýegnindäki demir geýimden 100 gura çykaryp taňdy. Oğul uzuny başly barat sapançygynam tarkyllatdy. Oljasyna alan Mustafa gaýdyp elinden umydgar bolmasyn diýip, keçmeden oklaryny kön tapançygyny bilen yeter yetmezrek towgulladyp goýberdi. Pelwan toppak gullyanyň darbyna ýa-da gorkusyna bir ýer termenekledi de turup öňgüden ümmete gaçdy. Keýip kök kürt gelip, paýtaly duanyň sırtyny ýergöz elege döndürnür diýip gülüşdirdi. Serdar şemi bilen täze tarapda bir ýetip gaýtdy. Udatynyň kabardy. Ruşuk ýaşan bisak tolgundurdy. Ol faratlaryny bolup geçýän ýagdaýa näle skarab oturnuklaryny aýdyp ýeňredi. Usta kahym atlanyp Serdarda goşuldy. Ýerden başlanan uly bolmadyk sakmaşygyň soňuna bulan ýer ýany bilen iýerilen 500 atlam gelip ýetişdi. Döwrekde galalardan kömek gelip başlady. Serdar dagy ýölerini ýol açyp, öýlenden soň uruşyň tüýük gylşyn mahaly ýagynyň bir çetinden girdiler. Serdaryň kekliği boýunça bu topar Mädeminiň karargahy ýerleşýän ganly depä dab edip başlady. Olarla bilelikde Sahitnýaryň ýigitleri nazarlaryny şu tarafa dikipdiler. Täş Serdar kelgan kepeler şalga batyr, hajy gaplyňdagy da öňüňizli aw bilen gylyklanyp urdular. Gowuşdan gepkanyň kellerini almakda däl, duşmanyň oňulgasyna umurmakdy. Ýylanyň ilki bilen ömürler diýip gaýgardy. Döwşeňlik aýrylaşanyny duýan döwlet dagy gülmekden saýlanyp urdy. Gakasynyň şu tarapy sürünligini aňan döwlet toparyň başyna geçdi de gylyjyny ýokary göterdi. Ýigitler tuwa tarap, lasynlar tuwa tarap. Bete goş bilen depäniň üstüne ýelpillep duruny hyýwy tuğuny tarap uğraldylar. Jedetleriň üstünden ýol salyp barýan ýaş bir gutlar garşylygyň madal gowşanyny duýdular. Birdenem ganly depäniň üstüne çykan kelpekli atlylary bilen göz düşdi. Mädeminiň ýaşyl çadyry karargaýak şu ýerdedi. Tuğ hem şoň üstündedi. Ýyllarym okturly depä çykanyny ören gyzykly bir görnüş döwleti aňktan ketdi. Gurban sapy hakyt ýüzi sylap Emin Muhammed Emin hanyň üstüne gylyjyny göterip barýady. Döwletin näklerin hut keramaty ýöne hataplandyklary, demi yer ýarýan hanyň ýa-da gylyş tyrmagyň deregine gollaryny daldalamagynyň gurbany ara salmaklyga salandygyny görüp düşünmek kyn däldi. Ýok edin bu käfiri, ýok edin. Ýok, synarat ýokdy. Bütün bir ýyly öz hapa ýadygyla baskylamaga gelen bir pelaketdi. Günahyny ömür ötüp bolmajak aýylgan bir jinayetkerdi. Gurban kırsyny diýişläp, eliniň tersi bilen ýalaw ýaly gyzynyň gylyjyň tyýy tarapyny Mädeminiň etlek ýüzüne geldi. Men Uluhan, maňa tyýy çekmäge garamaýan haky gylyş agydyna gelmelenini Mädemin onu diýişläp saklajak boldy. Onu ýanşada ikerini gulaklaryna çenni ýerlep gitdi. Kelpeklatdylar, depäniň üstüne peýda bolanny, ýellerine aýaklaryny ýitiren zan penalar her neçikde bolsa hanlaryny goramak borçlaryny berza etmegendiler. Emma kelpekliler olary salamyny bermän ýere ýazdylar. Äpet bir taryhyň dirsiz haýaty bolan döwlet, muny öz kalbyna ömürlük nagyşlady da şu ýerden tuğu tarap okturuldy. Biýenede asyrlaň arzu bolan bir dabarany görmek isleýärdi. Ine onu öz eli bilen amala aşyrmak muňa meýet etdi. Döwlet tuğu syndyryp taşlady. Şu wagtda onuň ýerine öz baýdaklaryny dikmek isleg doglap ýandy.
Asla näme üçin ol hiç kimin kelletine gelen ok. Näme hilerenki? Alamatlary bolmaly hakynda näme üçin gelir edip kelle döwmendirler. Şu wagtlar parlap duran milli baydak her bir türkmene on etse, müň etse kuwat bermezmedi. Ana şonu, ol özüniň näme üçin ganyny ökünligini, öz alganyny asla arzan satmanlygyny düşünerdi. Onun patırdığı 100 000 ýyllyklaryň ardygy, oğusuny owada ahyry. Ey akaly giç gelýän, dürtmesen duýma türkmen. Döwlet ýetewan bolsa, ýaşyl çadyryň töweri ala tapardy, zarykdy. Yarasyndan ganyny tarktyryp duran, gyşaryp ýatan telpekler, terwadlar emmady. Görüp otursa, gazylar eýýäm öz ara çaknaşmaga ýetişen ekenler. Gazy diýmek, ýeňiz diýmek. Dawa mädeminiň üstüne turupdyr. Herkes onu öldürmek şöhratyna eýe boljak. Belki işini berkrak bolacak. Ol mertebe, dödümrek darap, yollaşlaryny gaýrat etdiren sagytny ýaly mesler etdi. Onuň bir böwürden girip beýleki böwürden çykan gylyjy şol ýalyk garny ýaryp taşlady. Urna. Toňa wakat tilsellemäge üçin hökümi güýçli ýaňrak paluw eken. Eni ýarmylykdan on şokly üýtgemedük yarım kerden bürünç ýar garnyndan soğup buwurt ýatyrdy. Agzy yer garban ardyly kelläni bolsa sapara galypdy. Tuwalada süýlen kelleri gaty göçen döwlet onu ýaň görüp bardy. Şo mahalam etekdäki düşman paýhynda depýanyň üstüne sowdurylyp çykan atlylary, olaň arasynda kakadyna döwletiň nazar kaklaşdy. Be atyny zurulap kakadyň tarapylgady. Kemtir şaýlaryň daýaw kaka bilen onuň üstüne abanyp duran ýigdekçi ogul duşup salamlaşanlaryny türkmen kadasyna laýyklykdy. Aşy ýitip bolsup durmadylar. Ogulna ýediňe tiýindan herdar tüweleme diýdi. Şoňlar azykdyň. Ýöne tamam köpdi. Gowuştanmagy ýem sen hakda aýtdy oğlum, tüweleme. Kakadynyň munyň beden gurugyny gödüňe tutýanyna baýakady. Ýöne şu adamdan hemmesiniň ýokardynyň has aňyrlardan bir zatlar görýändigini ol tek bilýärmi? Şo wagt depäniň beýli ýanyndan ullakan bir toprak atly geçip barýardy. Olaň geçigi üren begimsidi. Gyrmyzy köýnekli doňly, üstünden mele çäkmenini tilkme tilpekledi. Aýaklary ýadykledy. Bede watlary bolsa ähli toparlankydan saýlanyp durdy. Ýigitler göçkünde oşýadylar. Batlylaryň serdary gazlakdan daýaw. Ýören nazarkerde kişi depe dadardap çykdy. Durunlarla haykır salanlaşdy. Gowuştan başlyklaryň taragatlylar onuň bilen uzaklaşyp görüşdiler. Nur berdi han derini saldy. Haşlap demaldy. Hey bir nemek ýyjak alykda. Ýogsun bu ajdarha lukmany köp ýokturmazdyk diýdi. Mädemin iledigine nazar alandan ahal tarapy ýenen agişan her niçipde bolsa ýöňürdükdi. Ýolly gumly türkmeniň üstülen mara, saragata habar emi berdi. Ýöne ol ahala baryp, ahally tekeler şaýyn tutup bärik uğrayança, ahallyn faragy ýetýänçe mädemin garaşyp durunu. Gowuştan onu inzeltdi. Gelin ýeriňiz bolýa, göwnümiz gaty bitdi. Gelmek borjumuzdur. Bu ganyny şorahyry. Hakdyr. Aram bir çöller düşüp, agyr zok ýerler düşüp, şularynlaşdyk ýolumuzy ot basmasyn ýerine. Ikime diýerkä batmaz inşallah. Soňkuran biri ýerine dartar elbetde. Belki Hudaý. Şundan bulan hemmeri depäniň bir belent ýerine çykdylar. Gowuştanyň dedi bigerek gat batlaýanlaryny. Ey jemaat! Ey türkmen! 300 ýyla çeken hyýwazlymy şugun syýyny diýip düşünüň. Şugun erkinlik dünýadyny tutduk diýip gasap ediň. Adamlar daşda örekden satly ýeterleşdirdi. Ay mädemin syýanlar haw! Ay teke türkmen gözüň aýdyň haw! Ay düşman ýeňse berenler haw! Ay gowşutan ýeňişdenler haw! Ay hadar gören teke gar döwletiň alyp sykandyr haw! Garry ýurgusyny berip şalga batyr. Alydagynyň penalamagyny aýrylyp ýörün. Niýagül kary döwletiň gözüne ýaňsa bir ýerde kaklaşypdy. Zarçynyň ýetiriginiň arasy bilen onuň küýüňüm taýgarmak bolýardy.
55-nji baş. Tuğ yıkılından soň düşmanyň gaýrylyna tarap sırtyna sapan negeni ýar bolupdy. Täştirdar, Kelhan kepeli şalga batyr. Berdiňagar perreň, Hacı Gaplan anamrat todunny, anna urwan saryk sopy mergen, Uraz Mehmet dönmez dagy, düşmany öňe salyp saragytdan garasyn saýlap urapdylar. Gaýdyan bolsa mehman goýuzy ýoly galyň diýip goştan targady. Beýlekilerin uğramak soğulan serdara oğuştan ayratın manivlet etti. Ondan öz eýri bilen uğramakluğunu teklif edip, depäniň beýle tarapyndan atyny aşaklaryna goýberdi. Serdar ustakatym bilen oň ýerine ýerdi. Birdenem goğuş olary seredip duran döwlete gamsykyny urady. Meýdanyna maslyk aklyşýady. Ömrüni ýürüýüni gany, yaradan iňdäp, ulap ýatan döwlet az görmänni. Gola ýaly sapylan, yüzügözü perişanlaşan, ataýyň aslynda mınzyran maýyp müzip adamlaryň, tüýürlüp berdaşly synalarını omordan bedewleriň arasynda öňütipdi. Emma böyle köweli, adamlar mümkin bolsa köprek maslyk uygurmak üçin ýörüte edilen ýaly. Jetetler. Olar taňa biýgune, biperway. Soğuk nazarlarla garap ýatyrdy. O gözler açykdy. Olar her geçenen hara isleýärdi. Hoslar küýseýärdi. Hyýgoly, sarawutly maslyklar bir-biri bilen gerekleşýärdi. Düýün kun it bilen möjege dönüp ýetlerini seýneşýän adamlar bu wagt uzaklaşyp ýatyrdylar. Anha bular sarawutly. Oýatan o araky Aman Murat uzanyň adamsy. Ah, neresi? Başka näme diýersiň? Durla, angabiýatan soğudur ahyry. Ah, döwlet attym nişip barşyna oňa ýapyşdy. Neresiniň entek ennamynyň ýylgam gitmändir. Soğudur. Şey däýsekmi? Ýeýem. Bular tuwa etmek üçin dardaşan mahallary. Ulug hyýgy emirlarlaryň topdograk ýerine soğuduryň bir uranyny görüpdiler. Onun özünden ejire därli ýokda, ýa-da deňine ýapyşmak häsiýeti bardy ahyry. Gaplan ýaly şeýneşendigine bolsa, şuga bam näme? Wah, sen ýaranyň arasyndan çykmadyk bolsaň, belkem häzir ýeňşiň şypaly howasyndan demalardyň. Sen däl başdyň, erkinniň. Sen arman söwüşde gowpuzlyk mümkinçiligini has artdyrýan arka-barka ýaly guramaçylyk täýärlere de tygmazak bolýardyň. Sen gödökdiň. Türkmenin köýüne saýdysy ýaly jahildiň. Hatda oýuny hem urus usullary bilen oýnaýan ämertdiň. Emma rekimden asla mahrum däldiň ahyry. Gaýtam şo göreýmäge bipar gödöklüň aňyrtynda, seniň ýüregiň suňlugyna şipagat nurumy dama hemişe tapdyrjakdy. Emma ejire gedek gelenni, emma penakärlik göderenni, ýa-da dogry gelip aman toralyny sen şo diýilýän tüýüz türkmeniň bir kysmydyň. Döwlet hamsykdy. Yaşamağı indi başlayacaktı ahiret diyen cümleler toňlap bilmedi. Soğudurun yüzleri yeniden çıtılıp duran ýaly. Onun meniň toprağım sana ören gymmat düşer. Nadan mädemin. Bu dünýäden beýmany we beýman gitmänligim üçin men özümden kaýyl. Yönümen entekler ületim gelen okdy. Sen gelmedik bolsaň, men ýaşajakdym jellat mädemin ýanlygyny. Döwlet eşitip duran ýaly. Onuň gapdaryna sıpyljaşyp ýatan iki tany hyýgolyryň gan gelip duran adamlaryndan şanlan şuňa ýerbenläniň meniň öýlemim küdene muzyp söýmülük çagadynyň hasabyna baý bolmak üçin gelmek niýetim asla ýokdy. Men ömrümi hiç bir manysy soňlamaga sen mejbur etdiň. Şu mädemin diýen deýrin çykyp durdy ahyry. Şowat şowduryň garnaşlary gelip ýetişdiler. Döwlet öýüniň küreň ýerinden haýdady. Ýok, bir zat bar. Ogurukmaly. Gatsyryp barýan döwlet birden togtady. Tarhan ýegen maýt ol. Ýüregi jiglap gitdi. Ýok,
Elim meňde çeken o. Ýigidin petiren gözleri hanatynyň skayyn ýady. Megerem ol gyssanzyna 7 sürüň beýli tarapyndaky uzak harýerime öz nadaryny birden ýetirejek bolandyr. Nasar enäni. Ýene de bir gerezik görüp galmy işlendir. O gözler barmagyna tiken urda dödmezek. Ýedir balasynyň saragytyň ammyr beýwanlyklaryna läş sagşap. Ult uşa im bolup galan neşden. Garabagyr enäniň halyny öňünden gaýbany görüp, şonlugyna da doňup galanlar. Maslyklar. Insan ýal akmak zanlar barmyka? Ey diýir galanlar. Barıp ýatan tentekliňi sezber biliň. Inne bir aýňalyň. Inläp ýatan ala don ýigdekçi. Bulan gelýänini görüp towzaklap gaçdy. Ol bir aýagyny ýeri basyp bilen okdy. Döwüp naýdaty pişek edin ýady. Neresi hanatyndan çykyp gelýän gözlerini gaýta-gaýta bäýerine aýlaýady. Bular goýlaşdysa, mozuq sesi bilen gyýgyrmaga da başlady. Elge put bir jan diýen füýüz artdygyny. Ey nadan mädemin. Sen bolsa ýylyň şeýle şerin zadyny müňläp, on müňläp humara goýýasyň. Döwletiň hamsygyny ýanyna akyra görmedi. O ýigidekse de bulary meňdep turun ullukan gözlü burunlugrak garaýagy harýerim dedi. Dilim dinim edim kılımlarım birdi. Onuň özüniň kıyar ejeti bardyr. Bunyň bir kuwatydyr, ýüreginiň ýagydyr. Oşu perden düşün hanymanyny tüýjüzi zanynan bermäge taýýardyr. Onuň üçin jan terekdir. Häzir balasynyň şu ýagdaýdygyny bilse, onuň durun ýerine ýüregi ýarlar. Döwlet Gasma diýip gyýgyryny ýigidekçi özü düşünüp has aljaran haly düşdi. Dat bir dat teke, elaman teke. Ay gardaş gasma. Ay aka gasma. Ay biradar gasma. Atyny bir depenne döwlet oň ýerine ýetdi. Düşdi de goltugyna tekke berdi. Gözlerini düşünükli mölertdi de ýigidekçi bir näme ýynjaldy. Döwlet oňa ýit seretdi. Erkim bolsaň şukurlalardan soň büfödi eşten ýigidekçi boýulgany berdi. Oý men ekem hanony salgydyň üdeňe diýip zynnan atdy. Gelip ýören eýerlatlaryň birini tutup, özüni şoňa münrünne ýigidekçi geplemän diňe suwallar garaýady. Bir ýapynyň girişinden aşanlaryndan soň bir zatlarly meşgulanyp ýören Tanzar Perwan, Polat Mergen Tarhan ýegen nagyň üstünden mardylar. Tanzar Perwanyň haly teňdi. Agyr ýaralanıpdyr. Onuň ýaralaryny ýadylar. Olaryň beýle ýanyna bir uzyň gögrede süýünip ýatyrdy. Bular sessiz ýünsiz, bekkizik üýüşmeleň ýanyna dayandylar. Ali atlaryň zylgyny eline aldy. Serdarlyň döwlet bir gol tutup ýatan Ataşir epýanyň gapdaryna çöke düşdiler. Gozanyň garry bir güdün küýün ýady salýan gözleri. Nirelerdir bir ýerlere nadar dikşine doňup balypdyr. Serdar sağ ýeliniň aýaty bilen kakatynyň ýüzüne typady. Şundan soň gozanyň gabaklary gözleriň üstüne örtdi. Atasynyň bir goltugundan ýerini sokup, onuň diýil däýerligini nasy gelmän, dikeldäýse golup oturan döwlet eýerliýdina agyr-agyr sowzady. Gozanyň daş töweregi düşman maslygynyň dolady. Usta kasymyň geden melheminden soň Tanzar Perwan bir näme ýödüm tutdy. Anha, hoýatyn demir geyimle äärni ýazmaýar diýerler. Ataşyryň niýeti şonu almak boldy. On goru kenni. Ýöne onu da gara urdu howşuna Ataşyr. Töweregi näkler bilen allykla. Ýöne hey goza armandan awar çykdy. Hawa. Hey serdarym bir göräýän bolsady. Hey ýalansy daby. Gozanyň daş töweregi düşman maslygynyň dolady. Usta kasymyň geden melheminden soň Tanzar Perwan bir näme ýödüm tutdy. Anha, hoýatyn demir geyimle äärni ýazmaýar diýerler.
Ataşyryň niýeti şon almak boldy. On gora ukenni. Ýöne onu da gara urdu howşuna ataşyr. Töwrüň näkler bilen allykla. Ýöne hey goza armanyny awırsykdy. Hawa. Hey şerdarym mürgüräýen bolsady. Hey ýalansy daby. Polat mergen. Ogludur agaty duýgudaşlyk etdi. Şu kürümü gaty kendir. Goştan öz sözüni aýtdy. Goza ertirkün düýünümde sygyjak däldi. Goza ertirkün dünýäme sygyjak däldi. Emma barbyr muny göýbermek bile gatabyr. Bu marka biziň ýüregimiz has suwrudy. Türkmen milletimde bolan bu ýetons şular ýaly gerçekleriniň bolanyny üçin dälmidi adamlar. Goza Gosok Türkmeniň başyny tutdy. Düýüp gorudy. Awa Gosok Türkmeniň. Gozamy dama milletiň ogunamagyndan heder ederdi. Oý geljekki netirler. Şular ýaly gerçek atalanmadyň ýatan ýerlerine enremezliginiň aladatyny put etsinler. Ondan soň Serdar bilen döwlet başlyklaryň ataşyr epäni ýegini öterip uğradylar. Faragatlaryň hemmesi kowa gidip durmady. Jihetleri ýynamaldy. Meydan boş gelip ýören attır düýden doludy. Dekeler aman diläni ullukan bir öldürecek bolup duran okdular. Şonda da garar beýgo tarapdan ýöreniň sany şaka bardy. Diňe köşk adamlarynyň mehrem goşunma şu bölük başy. Emeller o beýleki beýdadalan wepat puluny 300 dinar ýady. Şolaň arasynda hanyň Musa Töre başlyklaryň 14 san dogany bolany. Abdullah Mehrem, Erniyaz Mehter, Hudaýar Mehrem, Muhammed Mehrem, İşik Ağasy, Rahman Berdi Kadi, Muhammed Niyazbek ogly bilen döwlet ýaratalyk, Han Nazar Reis, Ýego şäheriniň Darugosy, Beksan Diwanbegi, Niyazguly Müňmaşy, Aknazar Müňmaşy, Döwlet Niyaz Ýüzbaşy, Mir Muhammed Han, Hökümet hanyň ogly Meýmeneyi Weýsbay, Muhammed Şeyh, buradan başga da Maraly Bekmurat kekew onlar çyşylar ýaly, gawarasy ula adamlar kekelen galyzyny ötüpdiler. Gosmurat duşmanyň ýeňsedinden urup barşyny Mari etrapyna ýetdi. Beýwollar şo ýerde bir düşläp tählerini aldylar. Zanlaryny halat etmekden ötürü para hökümine 150 000 tümen baýlygy marlary berdiler. Asyny gaçan Tülfadyň bir bölegi näden nä bolarka diýip garawyryň üstüne geçýärdi. Ine şo ýerde Gosmurat ardyryp gelýän awunyň boýuny kemendatdy. Ony garawyryna dartyp urady. Garawyryň iratyna hem peşkeş ödürlendi. Eýwollar gojam şüküri ara kalýadylar. Mädemin bilen saragta baryp, o ýerde öz guzdanyň öňünde madal azap çeken, entek eýwollar ýan bermän käde gydyny dören gojam şükür bolsa, gider uruny ýitirip, tentek ýaly bolup ýördi. Ondan ne hywol aşnalarynyň, ne saragtly ýerleşleriniň, ne garawyryny garyndaşlarynyň diýişi ýylgyrjakdy. Oňa derek garawyrynylar inni onuň ogurlynyň agydynan karýadylar. Onuň bolsa saragtda arnalmak kemini goýmanlygyna garamazdan enteklerim istiwar ýarlärdi. Mahlafy garawyryn ýagyny demirdir ot bile garşaldy. Hatta aýallaram ayak geterdi gabat gelinne. Alňalap owy içine urunyny aman berin okdular. Käs agdan käs oğlun gaşyp barýan tültadyň gulawyny putulary ýar etmek üçin aýal erkek mydama dik aýak üstünde. Atyň ýerine ýykylyp türüşip gelýän ýetire teretmek hem aýylganyşdy. Onuň kimdigini bolsa garawyrynlar eýen bilipdiler. Eller degenekli, dünýä gözülen ejesiniň aýry toýun bolup gelişlerine onsokly, gazykly tomoşa diýip boljak däldi. Emma olary hiç kim ýyna gaýtarjak bolmady. Diňe suwal gyýdyk däl. Eýtem adamçylyk ruhuny ýitiren dünýä gödül. Şu wagtlar garyndaşlaryny şerm edýäni meňdan okdy. Garatöýmezlikde ýakan tanadan gaplan ýaly enedi. Munyň ýanyna häzir nurany görünýärdi. Atlaryň arasyndan urup geçen göňerine "Şolmuşy" diýip goluny galdyryp marka dünýä gödül, taýagy ikeri bilen zaýdar tutdy. Şo duruşy diýägeden edil ýüz kestir gelmedi.
Var wagtlar adam tenne tiýi çekmek hakynda gurrun edilenle, yüreği bilen erinýän dünýä gözüriň häzir taýy gurşy ejetininkidenne, adam sanynkydanna alady. Bädeminiň kellesi tekrany berlenle. Bu hadisa garşdaş döwleti ýeňmegiň dawaratymyka? Nasireddin şahy ýeň soňudymy kaýady örenlerinden soňun padşahyň ykbalyny, padşahy sözmörüm kädiýen suallar. Bir salim ýyl arasynda ulu gurrun boldy. Oň bile döwletem garatdy. Ýöne munyň kalbyny bütünlüğ eýren görüp başga bir meseledi. Ýeňilen kelläniň İran paýtagtyna ýebermegi türkmenleriň ýeňişine şek getirmän durarmyka? Düşmanyň oňurgasyny ýazdyranyň saragtly tekeleriň özdigine şüýhe ýokdy. Döwlet onu gözü bile görüpdi. Öz ýeňinden geçiripdi. Kömek gelinmegi ýeňişi bir neme sartlaşdyryndyr. Ýöňrek gelen bolsagan has az dökülerdi. Ýöne bir zat belli bolupdy. Mädemin saragtyň üstünde bar hyýgo baýdygyny dikip gitmezdi. Olunny baýdygyny şu darbadan soň marda da, tezenne de, başga ýerlerde de oturdy bilmez. Mädeminler hyýgo agalygy, ýedi sürüň ilerisinde tutuşlaýyn ömürlük syýyndy. Eýdem, ägirt uly taryhy waka amala aşmadymy? Şu ägirt beýik güýpäni bitiren ýöneköy halkyň özüdi. Nizamy da, ýedili ýaragy da bolmadyk. Emma watana bolan söýgüsi, ýerkinlige bolan hyzygy serketsiz halkyň özüdi. O şonuň süýünni, ol gorku diýen apatyň araşagynden eýýem geçipdi. Onun kalbyny aýgytdan başga zat galmady. Emma diňe ýürüme ýaskermezlik, serden geçmeklik, pidakarlyk eterlik däldi. Türkmeniň häzirki ýagdaýyna hakyky ýeňişiň girew kıyamet uruşyň aýylgan şelekçilikleriň üstü bilen ýaňadandan döremekligi bolan tergetsiz ardy. Ölümli dyrşmady. Şo mukaddes häsiýet, tebigi hemrasy bolan gerçekler ýyl urusyň arasynda her hal döräpdi, döreýärdi. Olar kowum dostlarynyň ýüregine şol erkin togmuny tepýärdiler. Ähli zatdan ýöňürti. Şo mukaddes taglimata eti gany bilen eýlenen baş tutan halkyň başyna geçmeli. Halkyň bagytyna şol ärem döräpdi. Üstesine türkmeniň aýagyny mydama köstöklen içki ýagyşylygy, ýerlikçil gedemligi, özüň kä batyrlygy wagtlaryň bolsa urup çykaryp bilmekligi. Öz garşyna goşunyň içinden kowum dostluk duýgusyny, borjyny oýaryp bilmekligi. Şükürlülöleri, hamid janlarda adamçylyk, insap, şepagat başlangyçlaryny göwürdip bilendigi. Eýdem gowuştkanyň ägirtligini, giň gerimli, parazatly serdardygyny aňlatmaýarmy? Halykda halatly diýen bir zat bar. Mädeminiň öňünde durup bolar diýen ynamyň gumana wagtyny, boyun egmeller diýen pikiri ilk öňe süren gowuşutdy. Ýok, behemmetini hasaba alyndyr. Ýöne bihal adam, ýöňü bilene şeýle sylşyryndy, meseleni işläp çözüp galy berdi. Halkyň üstüne düşen şeýle mehnet ýükü boynuňa çekmek ýaly melamatyň astynda saňyllaman. Şo sözi aýryp bilmez. Döwletiň düşünjesi boýunça Yaradanyň adam ogluny beren iň gymmat peşkeşiniň biri beýnisine ynanjy salmak. Göreýmegi şeýle sada, görebil kişi şu ören eşretli we ýegetli duýgu bagyşlanan asan adamlaryň biri ekeni. Gowuştgan hegelçe dähmet bilen Uluhanyň ýanyna hörelüm, ilerki vilayetlerdeäki birinji adamty kim bolup berdi. Çünki Saragtdak tekeler sany, tutýan orny boýunça türkmeniň iň sallamly ýerleriň biridir. Saragty ele alanyň soň hyýwanyň mardydagy ullokan gölemägen durmazdy. Sebäbi Saragat tarapy öldür üçin açyk bolanynyň ötürü, hatda Saragta arka dayanyn soňlar marlaryň ýüregi suwludy. Maklady gowuştany ele alsaň, ulu hyýwanyň esasan berkar boldugy. Ülkösüniň nähili ähmiýete eýdigini gaty gowy bilýän. Gaýety ulu ýollaryň öýüsini kesişýänligini, nähili sylşyryny asarlaryň özüni düňe düşünýän gowuşdyň peşkeş beriljek dähmetsiz gogansy, taýýar hem mut, ýyly hem de salkyn, asuda hem gorugly eşetleriň hemmesinden meýletin el çekip, töwekkülçilikli, emma tüýs synyjy başurmagy, şol ananza diýilýän
hükmrewanyň emridi. Diňe bir er çekmeklik däl. Eýsem ajdarha garşy darkaşam gurmak. Bu bolsa tüz goşakly ahyry. Ýok. Gowjutgan taýpy mesürnäki. Yerli hemetli baştun däl. Ören ulul söwlü terkerdi. Ol ýöz hakyna pikirlendiginse ulalyp barýan şahs. Ol dünýä mesürnäk terkerdi diýsen, asla yalan bolmarsyň. Ine Türkmenim ahyrda şiňegini öýüp gorap bilýän halka öwrüldi. Şugun asyrlaryň arduwy bolan garaşdyrlyk imaratynyň binýasy tutuldy. Munyň gadyryny ýaş başyndan bu zatlary düşünen, öýdüm yetik duýgudaşy onsokly bol tapmaýan döwlet bilýärdi. Beýleriniň ýaşyl daraý tapyp, onun boy 2 ulas, ýeni 1 ulas edip baýdak ýatady. Ak matadan gaýsylap, yarım ayın şekilini ýatady da baýdaga dikdi. Yaranlar bilen oğlany kytan ullu kan hadany ýeňine boýuna tepleşdirip agazyny taýýarladylar. Baýdagy ýeňiş kazanlyň depýäniň üstünde pasarda dikdiler. Döwletiň boy ýönküden bir geri ötün ýaly boldy. Kalbyny, göwresini birep duran, göle görünmeýän kerepler aýrylyp, döşü ýeginler giňäp gitdi. Kökregini doldurup demaldy. Şogun Ataşir efäniň üçüdi. Baýdagdan bilen oturdup gelen döwlet öýlerini bir ýütgeşikligiň peýda bolunyny aňlady. Günortan iratyň tüýt üýşen mahaly bir insan dünýäge indi. Gülperi ýene şiir goza akim gizi görä. Emma emelegirin boşluğu doldurup duran oğul getirip berdi. Kämillik ömrüniň köpsini dullukdy. Saltmanlykda geçiren bir dayanykly ýanan 55 ýaşynda. Üstesine göwrüli aýarlaryň ýaýlysini diýen ýaly sağa taştadan aýylgyn urusyň zümmüşünni yetik oğlan götürüp. Onda da gaplan ýar sögüşüp, asla şo uruşa gyzalat ýar edip diýsene. Diýeri bir insan dünýäge indirdi. Ýaş insanyň jägirligi bilen garaşdyrlyk baýdagynyň pasardysy. Bular keramet bilen mukaddesligiň hut öýde ahyry. Bular süýt renkli daňlak ýaly ter, gyrmyzy şapak ýaly kaşan. Şolar ýaly umytly. Döwlet käte ýollaşdary bilen. Käte ýeködi. Käte udokdul. Käte edil alkymdan erkinlik baýdagyny hyýnlaýady. Bir tomaşa munyň üçin dünýäniň ähli keyfinden ýokarydy. Ýegdekse aýratyn dawaral ýagdaýdy. Ulu dünýä bolsa bir ýerden ören, ketijik ören symylt görünýärdi. Şonuň üçin zahanyň inne bir ýemden bäri enter pelegini ýurýan wakalaňam bir ýylan ýetip duran okdy. Ondan halkara durmuşynyň äpet tupanyň zümmüsini özüni uran mollasy Abdurrahmanyň. Türkmen halkynyň ýoluny entek aýylgan gaýlan gadalyp duranlygyna gözüni ýetirip, gelejege näse goňyan bolsa, ondan şonça da ýaýdan ýanlygyndan döwlet entek bilen bihabardy. Ýöne bulan ikisem uruh hoşallygyň belen bir basgan çagyndadylar. Näme üçin şeýle bolmasyn? Uruhy berentlik şuurdan görese sıkmaklygyň özünden göz başalýar ahyry. Kitabyň soňy. Kitap Körleriň Türkmen Döwlet Kitaphanasynyň studiýasynda ýazga geçirildi. Ýazga geçiren ses rejissor Husan Ataýew, okudy Tettar Abduýew. 2001-nji ýylyň maý aýy.